Agşamyňyz haýyrly, hormatly watandaşlar. Aýdyň hoş geldiň. Hoş bulduk, salam Kemine, salam ildeşler. Aga, Aýdyň bu gün seniň bilen hawa soraglar we düşünjeler nemämizde, faslymyzda. Ildeşlerimizem üýşýänçä tema barada gürrüň ederis. Gaty gowy bir Temanyň gürrüňini ederis aýdyň. Bize sungat, sungatyň gürrüňini etjekdi. Ýani sungat diýende Watan habarlarynda Türkmenistanda görýän sungatyňyz göz öňüňize gelmesin. Medeniýet däl. Hawa, medeniýet däl ýani. Medeniýet e, başga bir nämede. Indi e, ýa hakyky medeniýetiň ýöne bir parçasy sungat. Türkmenistandaky medeniýet däl ýöne. Indi bunuň bir manysy bar diýilişler. Men bir azrak o düşündirjek bolaýyn. Hatda bir suratymyz hem bar. Taýynladyk. Ony hem näme edeli? Şu taýdan. Bu suratymyz dursun. Hatda YouTube wideomyzyň gapak suratynda-da bir neme bardyr. Rönesansa degişli. Bu, bu suratym Rönesansa degişli. Indi bu bir sungat aslynda. Sungat eseri, sungat bundan öňem bardy. Ýöne Rönesansyňky bir başgaçarak ýagdaýda-da. Indi buňa düşünmek üçin Rönesansyň özüne düşünmegimiz gerekli-de. Rönesans diýmek täzeden dogulmak diýmek. On dördünji asyrlarda başlaýar, on ýedinji asyra çenli dowam edýär, on ýedinji asyrdan soň aýdyňlanma döwri başlaýar. Ýewropada bolýar bu zatlaryň hemmesi. Indi täzeden dogulmak diýmek, sungatyň täzeden dogulmagy, politikanyň täzeden dogulmagy. Ondan soň ýaňky Birazrak oba bilime ýakyn filosofiýa diýeli. O wagtlar eýýäm bilim ýokdy. Bilim has soňrak, on ýedinji asyrlarda orta çykýar-da. Häzirki bilýän bilimimiz, ýagny pragmatik we imperial, ýagny imperialist näme diýilýär, oňa ýalňyş düşüniljek. Empirical bilim diýeýin, iňlisçeläp aýdaýyn. Oý. Şol nemeleriň täzeden dogulyşy diýýär. Indi täzeden näme üçin doguldy diýýärler. Öň aslynda ýa grek, rim nemelerinde bardy. Soňra o hristianlygyň gelmesi bilen, ýagny diniň gelmegi bilen Ýewropa garaňkylyk döwre batdy. Ýa Dürli hassalyklar, ýene näme, beýle ykdysady meseleleri hemmesini din bilen, Taňry bilen çözjek bolup hasam beter e, garaňkylyk döwre girdi Ýewropa. Soň şo garaňkylyk döwürden täzeden çykyşlara, ýa çykan wagtlar hem ýene öňki ulanýan zatlaryny e, ulandylar-da. Ine şu taýda sungat. Ine bu taýda-da sungat gaty uly rol oýnaýar. Ine ýaňky YouTube'daky gapak e, ýaňky suratymyz e, şu häzir şu wagt görüp duran e, wideoňyzyň gapak nemesi bardyr. E, elleri neme edip dur. E, ine şol ynsanlygyň dinden uzaklaşýandygyny görkezýän bir neme-de sungat eseri. Ine Taňry el uzadýar, aşakda durupdyr adam. Bu ýalandan uzadan bolýardy ine men. Näme edip bilemok indi. Gyzygyp bilemok din tarapyna diýen ýaly bir manyda. Nämäniňki bolmaly? Mikelanjelonyň çeken suraty bolmaly. Ine bu suratam ýene-de şoň bilen bir baglanyşyklyrak. Iki sany ok, ýa-ni üç sany diýeli gark bolýan adam bar. Biri aýal ýaş çagasy bar, beýlekem garry erkek we gyzyl eşigi bar. Üns berýän bolsaňyz bu ine bu zatlaryň hemmesi gaty möhümdir. Soň bir güýçli erkek bar. Elinden çekmeli-de, halas etmeli. Indi bu taýda e, aslynda kritika edýär jemgyýete. Ine garry adam din, ýa-ni könämiz diýýär-de. Köne ýaşaýyş usulymyz. Şonuň üçin garry adam bilen e, ýorumlapdyr. Ýa-ni suraty çeken. Ondan soň gyzyl diýmesem, bu bizi gana bulajak, ýaňky jemgyýeti ganly döwre alyp barjak diýlen manyny berýär. Ine şuny halas etseň, e, ine şu nemeleri dindarlary hristian nemesinde e, gürrüň gidýär bu. Ine şularyň edýän işi ýene-de täzeden gaýtalanjak diýýär-de. Onuň ýerine gelejegi halas etmeli diýýär. Ine çaga, aýal gelejegi bu taýda suratlandyrýar. Ine şeýleräk bir sungat. Indi sungat dürli-dürli nemelerde çykalga hökmündedir, gaty gymmatlydyr. Ine media hökmünde şo döwürlerde pikir ediň 14-nji we 17-nji asyrlardaky çekilen edilen ýa gaty kän surat bardyr. Rönesans diýip ýazsaňyz çykýar. Görüp okap düşünip bilersiňiz. Gaty ýönekeý bir nemesi bar, çylşyrymly däl. We ne şo döwürdäki bir media hökmünde orta çykýar. O adamlardan adama geçýär, soň adamlar görýär, düşünjek bolýar. Bar pikirini, düşünjesini şu suratlara gönükdirýärler. Soň içki dünýäsinde bir pikirleniş nemesi emele gelýär. Şu suratlar, ýa bu surat bar, filosofiýa bar, soň politika täzeden bir syn ediş bar. Ine şu üç neme esasy şular Ýewropany aýdyňlanma döwrüne getirýär. Aýdyňlanma döwründe eýýäm hemme zat akyl we bilim bilen hereket edip başlaýar-da. Ine gymmatlygy şeýle, ýöne Aýdyň bu meseläni gozgady. Aýdyň bize başga tarapyny gürrüň berjek. Şu Aýdyň gürrüň berjek zadyna düşünmek üçin bir Rönesansyň gysga taryhyny bilmegimiz gerekdildi-de. Aýdyň, o sözi saňa bereýin. Keyin indi sungat ine Türkmenistanda ýok bir zatdyr. Ýagny näçe bar diýseňem ol bu tans etmek, aýdym aýtmak bilen sungat çäklenenok. Soňam sungatyň sungat bolup bilme nämesi diýeli, şerti diýeli, olam ýagny originallykdyr. Ýagny original bolmaly. Bir ýerden göçüren bir zadyň sungat bolma mümkinçiligi ýok. Sen üýtgedip bilersiň ol aýdaly ýaňky çyzan suratyňda ýa-da heýkel diýeli. Heýkeliňde başga bir ýerde görensiň heýkeli, şol heýkeli gelip özüňde başgaçarak edip ýasasaň, ol eýýäm sungat däldir. Bolup bilme mümkinçiligi ýok. Manysy, ýenesi eýýäm ýok bolýar, aradan ýitýär we sungat sungatlygyny ýitirýändir. Sungat kemine esasanam ýaňky toplumlaryň ýa-da jemgyýetleriň bir nämesi diýeýin, ýaňky beýleki ýurtlar bilen gatnaşyklarynda ýa-da tanalmagynda bir sungat şolaryň nämesi diýeli, ýüzüdir aslynda. Bir milletiň sungaty. Bir aýnasy, ýa-da jemgyýetiň aýnasy. Aýnasy bolup hyzmat edýär. Sen şu sungatyň soňunda ýa-da şoň netijesinde ýa-da islendik täze bir zatlar, täze tehnologiýalar, ýeneler şoň esasynda döräp bilýär. Mysal üçin, we sungat ine häzirki ekrana goýan suratyňda-da kemine nämäni görýäs? Ýagny akyly Şuň arkasyndaky akyla seret, ýönekeý bir sany suratda häzir oturyp kitap ýaz diýse iň azyndan 200 sahypalyk hujjat çykar şu suratdan. Hawa. Ýagny kän bir zat düşündirip bolýar. Ine bu sungatyň ýagny nämedigini görkezýär ýaňky beýikligini diýip aýdaýyn men. We sungatyň ýenem bir tarapy bar kemine. Hiç kime hiç zat baglajak bolanok. Ýagny ýazgy ýok. Oba. Ýagny suraty, ýagny sungatda surat bilen bir hekaýany düşündirýärler ýa-da hekaýadan has ýokary bir zatlar sungatda düşündirilýär, görkezilýär we sen şony özüň her bir kişi, eger kişi ýa-da ýagny şahs bolup bilýän bolsa, ol öz ýagny brainstorming diýilýär-de, ine şoň Şony ulanyp bilýär ýa-da şony oýandyryp bilýär adamda sungatda. Ondan soň günümizde men esasanam şu günki günümiziň sungatyny kemine indi aýdyp bereýin nähili işleýär, nämä täsir edýär. Günümizde kemine ine sungat bardyr. Sungatyň netijesinde ol soňunda surat çyzmakdan başlaýar. Aslynda daş bilen çyzýarlar ýa-da daşa, daşyň üstüne surat çyzmak bilen başlaýar sungat. Günümizde-de ýaňky kinolar diýdi, aýdymlar, sazlar, serial şolaryň hemmesi sungatyň içine girýändir. Ve iň soňunda orta çykýan önümlere sereden wagtyň kemine, mysal üçin, Amerikanyň näme şol Gollywood mı? Ine Gollywood bardyr. O kino çykarýandyr. Ve çykarýan kinolarynyň ýa katma değeri çykdajysynyň 10 essesi, kä halatynda 100 essesi bolup bilýär kemine. Ve hemme taraplaýyn. Ýagny sen howany zäherläňok. Ýagny zäherleýäň, ýöne az zäherleýäň. Beýlekilere görä 1000 gat az zäherleýäň. Ýöne bu sungatam önüm diýip hasaplasak häzir aslynda önümdir. Ol önümem näme diýeýin bazarynda mysal üçin seriallarda Amerikan seriallary dünýäde görülen sanyna seredip görüň. Ondan soň ol serialy aýdaly Amerikada çekilýär. Amerikan oýunçylary ýa-da Amerikan ilaty we ilatyň içinden ýaňky ýaşlar aktýorlar ýa-da aktrisler şol ýerde çekilýär. Onuň ýazan adam bar, ýaňky ssenariýasyny ýazýanlar bar. Ondan soň ýaňky näme diýilýär oňa kemine? Prodýuser diýilýärmi? Sahnalary taýýarlaýany bar. Ýagny şeýdip müňlerçe, belki-de on müňlerçe adam şol kinodan aýlyk alýar. Indi olara berilýän pul nirden gelýär? Amerikada öndürilýär, ýöne şol serialy alýar, Kanada diýýär, menem özümde görkezjek. Kanadadan bir kanal, ony Kanada diýse döwlete işi ýok o zatlar bilen. Döwlet diňe öňüni açyp berýär, näme etseň et diýip. Ýöne ýaňky telewizorda kanallar bardyr. O kanallaram reýtingini artdyrmak üçin gowy serial bolsa, gowy önüm bolsa şony alyp özünde görkezýär. Ýöne almak üçin şonuň ýaýyn haky diýilýär. Ýaýyn hakyny satyn alýandyrlar. Ine, Kanadadan, Amerikadan bir zat satyn alýar, Kanadadan pul tölenýär. Ýa-da beýleki nämelere-de, döwletlere-de giden wagtda sen meselem şoň ýaly. Kino çekilende-de ýaňky kino görkezýän öňe kino teatrlar bardy. Häzirem ýaňky internetde ol kino teatrlaram internete geçdi şu wagt. Şolaram satyn alýar şu kinolary. Ýaýyn hakyny. Hawa. Ýöne satyn alýar diýse kemino 3000 5000 dollar däl, million dollarlap pul bir sany kinodan şu bir rugsady Ýa ýaýyn rugsady million dollarlara ýetse, ýagny reýtingine görä, oýunçylaryna görä, manysyna görä üýtgäp bilýär bahalary. Ýagny ine bu soňunda, ýagny sungatyň soňundan getirýän miwelerini häzir aýdyp geçdik sungat. Ýagny bu bir miwe. Indi şu günki gün Türkmenistany mysal alyp göreli. Sungat adyna şol ýerde näme bar, mysal üçin. We sungat, ýenem bir ýalňyş bir zat, Türkmenistanda sungat diýip, şony sungaty ösdürjek diýip näle ösdürýärler kemine, bir konsept taýýarlaýarlar we ýa-da okuwçylary ýa-da studentleri mejbur edip şol ýere alyp gidýärler. Olar soňra sungatdan oňa gyzyklanmak beýlede dursun, ýigrenip başlaýar, mejbur edip bir adam bir ýere alyp gidip, diňletjek bolsaň, görkezjek bolsaň ýa-da Ýa-da bir simfoniýa orkestrleriniň konsertlerine ýene mejbur edip alyp giden adamyň kemine mümkinçe ýigrener. Hatda sungat sungat bolýan ortada. Hawa, şeý diýýärler-ä, hemme zadam diňe sungaty däl, beýleki zatlaram ýigrener ýaly, uzaklaşar ýaly. Mysal üçin, kitap. Indi kemine bu Sungat diýende esasanam ýagny sungat bilen gyzyklanýan adama döredijilikdir. Ýagny döredijilik diýilýär, ýalňyşmasam. We nämäňi artdyrýar seniň? Ýaňky imagination näme bolýar seniň? O, näme hyýal güýjüňi diýeli. Hyýal güýjüňi artdyrýan bir zatdyr. Ine ýönekeý bir zat, Eýnşteýn ýaňky näme ine oň teoriýasynyň ady. Ýaňky Relativity teoriýasy bardy. Türkmençe näme bolýar? Türkmençe bilemok şol teoriýasy ýalňyşmasam şol nol. Hawa, izafet teoriýasy da türkçesi izafet bolýar. Izafet bolýar, hawa. Ine şol teoriýany Eýnşteýn ýazan bolsa 20-nji asyr ýa-da ýazan diýmäýin, şony orta atanda 20-nji asyr. Ýöne sungat, ýaňky wagtyň üýtgäp bilýändigini Ondan ýalňyşmasam 150 ýyl ýalyk öň bir hudožnigiň çeken suraty bar kenede. Wagt barada çekipdir. Yani wagty suratlandyrýar we wagt bir ýaňky jaýyň içinde. Dört diwaryň içinde ýa ýa ýaşaýyş jaýy ýaly bir jaýyň içinde wagty suratlandyrýar we wagt şoň dürli burçunda dürli-dürli akýar-da. Ýani ine haýal güýji, hyýal güýji ine sungat adamlarynda nähili bolýar. Ýani şony pikirlenip ýa-da şony kellesinde gurnap ýa-da düşünip bilen adamlar. Häzir ýaňky ady ýadyma düşenok sungat manysynda. Indi bu sungatyň bolmagy üçin kemine käbir ýaňky fundamentler gerek ýa-da fundament ýa fundamental nämeler gerek, şertler bardyr. Esasy ýerine geldik diýýäňmi? Iň esasy ýeri. Indi bu zat näme üçin? Ine ýönekeý bir zat Türkmenistanda häzir Amerikadaky ýaly sungat bolan bolsa, mysal üçin Amerika Ýewropadaky ýaly sungat bolan bolsa, Ýewropada-da kändir, Amerikada-da kändir, hatda Türkiýede kändir. 20-25 ýaş aralygynda ýaňky ýyllyk million dollardan kän pul gazanýan sungat adamlary bardyr. Ýagny ýyllyk million dollardan geçýär. Aýlyk 100 müň dollara ýetýär sen ýa ýok 100 müň dollara ýakyn pul aýlyk. 20-25 ýaşyndaky oglanlar, gyzlar ýyllyk sungatdan gazanýan pullary 1 million dollara geçýär we olaň sanam müňi geçýär. Belki 10 müňden kändir, bilemok men hemmesini. Indi şol bolýar şol 1000 sany bolanda Türkmenistanda da ine şol şertler bolan bolsa ine biz diýerse bu syýasata goşulma, goşulma, goşulma. Bu zatlar ýani maňa näme diýýäňiz size ine näme. Ýani nirde gelip urýar. Elbetde ýok zadyňy ýitirmek bildirenok ýani ýok bir zadyňy ýitirseň saňa täsiri ýokdur ýöne bir garşylaşdyryp gör. Nämeler gazanyp bilerdiň ine. Hawa. Amerikadaky 25 ýaşyndaky bir gyz ýa-da 25 ýaşyndaky bir oglan, ýagny kişi diýip aýtjaksyň, gyz oglan diýip aýyrmak gerek däl. 25 ýaşyndaky bir kişi ýyllyk million gazanyp bilýär. Men ortaça aýtýan, olar 10 million gazanýanam bar. Ýagny ýyllyk million gazanyp bilýär. Senem gelýäň, o zatlary hatda pikirem edip bilenok, gazanyp biljegini. Amerikada hemme gazananok, ýöne şony gazanmak üçin Amerikada iň bolmanda şans bar. Ýa-da Ýewropada şoňa bir şansyň bar. Ýa-da mümkinçiligiň bar, şoňa mümkinçilik bar, sen işleseň şoň ugrunda belki gazanarsyň. Soň ýaňky ine sungatyň soňundan ýaňky miweleri diýeli, aýdaly biri kitap ýazar, eser bolar, sungatdyr. Ondan soň ol kitaby alarlar, kino çekjek bolarlar şol kitapdan. Kinoda birini oýunçy, ýaňky aktýor ýa-da aktris. Ony kino çekiler we kino çekilende şoňa pul tölenýär. Näçe özleriniň sözleşmesine görä puly tölenýär. Soň şol kino eger üstünlikli bolan ýagdaýynda, soň şol bir ýerde aýdaly bir ýaňky içgini, içgi diýen, içgi içecek ýagny. Bir napitkany alyp içýär, şony içeni üçin şoňa 1 million dollar berýärler. Kamera çekýärler, belki ondan hem ýa-da o bir futbolçy bar, ýa kellesini ýuwýar şampun bilen, şolam pul eýýär. Ama sen içseň sen pul bermeli, ol içse oňa 1 million berýärler diýýän. Ol içse o 1 million berýärler. Näme üçin? Sebäbi şol sungatyň arkasyndan dünýä ýaňky tan ta tanalyp bilipdir. Dünýä tanaýar. Ýani oňa aýdaly ýene Fransiýadan biri şeýdip dünýä tanaldy. Ýöne oňa reklam çekjek aýdaly Kanadadan bir egin-eşik satýan firma meň eşigimi geýip hawa ýaňky TikTokda surat çek diýýär. Men şoň üçin ine giýeniň üçin şol eşigi geýip bir wideo goýsaň diýýär ine million dollar, 3 million dollar berjek diýýär. Ve bu zatlar erteki däl. Bu zatlar hakykat. Ýöne muny türkmen görýänem däldir, düşünýänem, bilýänem ýok. Olar pikir etse, meň pikirimçe Türkmenistanda şol şoň ýaly tany tanalan, başaran ýa-da şoň ýaly adamlary gören wagty olar şol dünýä ýaradylan wagty bilelikde olaram ýaradylypdyr. Şu günem bar, öňem bar, ertirem ýani şol nämede bir ýani näme baky diýerler hem-de baky bir zat ýaly görýärler. E nämäň esasynda oň ýaly geleninem düşünenoklar. E, ondan soň keminene kino görýändirler. Esasan o seriallarda ine şu zatlar bardyr. E, Braziliýada serial çekýär. Braziliýanyň e, internetden araşdyryp görüň. E, açyk köp zat ýagny maglumaty bardyr. Dürli dürli nämelerden barlap bilersiňiz. Braziliýa serial çekýär, seriallarynam dünýä satýandyr. Ve şol seriallaryň netijesinde de kemine Braziliýa turist gelýär. Yani serialda gören ýerleri bardyr, bir sahnalardaky ýa-da deresi bolsun, dagy bolsun, daşy bolsun, şony görmäne dünýäň ýüzünden turist gelýär. O gelen adam näme etýär? Şol ýerdäki iň bolmanda ýaňky kioskyndan gidip gazet alar ýa-da žurnal alar, ondan soň şoň restoranyna girer, şol ýerdäki restorana. Ol nirden geldi ol adamlar? Ine sungat bilen dünýä özüni tanatmak. Mysal üçin, fransuzlaň naharlary bardyr, fransuz kuhnýasy bardyr, soňam italýan içgileri bardyr. Şo zatlar kemine kinolarda reklamasy bilen dünýä we ýagny dünýä kinolardaky reklama bilen tanady şony. Mysal üçin taryh 100 ýylyň gördüňmi? Mysal üçin Eýrandan birine Fransiýada şuň ýaly bir ýaňky tagamy bar diýip şonuň waspy geçen ýerini taryhda. Ýa-da Italiýanyň içgilerini, indi ol içgi diýsek musulmanlar kän näme etmez, ýöne indi mysal Amerika tarapda-da şo ýok-da. Hatda Ýewropanyň içinde-de şol ýok indi. Ýöne sungat, ýaňky telewizor, seriallar çykýar, ine şolara üns artýar. Soňam birden-bire nädip boldy, ýaňky italýan içgileri, Fransiýaň nämesi diýilýär, mutfagy diýilýär-de, fransuz kuhnýasy. Dünýä bellidir we hemme ýerde fransuz ýaňky fransuz restoranlaryny aç açjak bolýarlar, açýarlar fransuz restoranyny we başyna-da bir fransuzy getirip goýýandyrlar demine. Ýagny hem ýaňky şef powar hem näme bolmak üçin. Ýöneticisi fransuzdyr, köpüsinde şoň ýalakdyr. Ine bulam ýagny Fransiýadan birine sen ýalbaryp gel mende işle ine aýlyk şu şu diýip Nämäň esasynda birleri ýazypdyr bir zatlar, birleri çyzypdyr bir zatlar, iň soňunda şol ýaňky netije şol, miwe-de şol, önüm şol gelen ýerinde. Indi bu zatlaryň bolup bilmegi üçin Kemine birinji gerekli şert azatlykdyr. Azat bolman hiç kim hiç haçan öz pikirini aýdyp bilmeýär. Indi azatlyk näme diýip sorasaňyz, azatlyk ýagny kanunlardan, ýenelerden azat däl. Sen jemgyýetiň içinde ýa-da toplumda ýaşamak diýmek eýýäm sen azat däl diýmek aslynda. Ýöne pikiriň, ýagny azat däl diýmeniň davranyşyň azat däldir, ýöne pikirleriň azat bolmalydyr. Ýagny düşündirip bildimmi bilemok. Ýagny davranyşyň azat bolup bilmeýär toplumyň içinde bolsaň. Ýöne pikirleriň azat bolmalydyr. Azatlyk bolman sungat mümkin däldir. Ine ýönekeý bir zat, gadagançyklar, gadagançylyklaryň bar ýerinde näme sungatyň döremegi ýagny impossible diýilýär. Sebäbi ine ýönekeý bir zat aýdyp geçeli. Demokratiýany alaly ine. Dünýäň iň güýçli demokratiýasy ýenesi diýen ýerleri alaly. Demokratiýa diňe şol söz bilen çäklenenok. Aslynda demokratiýany düşünýän adamam ýok meň pikirimçe. Demokratik bir ýeri alaly. Demokratik diýmek köpçüligiň karary bilen şekillenýän bir jemgyýet ýa-da köpçüligiň karary bilen özüni alyp barýan bir jemgyýet diýeli. Demokratiýa köpçülik bir zat diýse hawa şo. Indi ýaňky Nämäni, Ýewropa on üçünji asyr diýeli. Ýa-da on ikinji asyrda Ýewropada ýagny nämäň iň men diýen wagty çörç näme bolýardy? Neme-de Hristianlaryň nemesi diýeli. Ybadathanasy. Ram. Güýçli ine şol patyşadan öňde duran wagty We köpçülik hem şoňa ynanýar, şoňa hemme şoňa näme etýär, indi şolaryň içinde biri çykyp ine görýän suratyňyz ýaly suraty bir ýerde sergilese, ony näme ederler kanunlar? Gaty kän ýakdylar, öldürdiler. Ýa, ýakdylar, asdylar, öldürdiler, deriden çykardylar, ine demokratiýa diýmek şol zat. Ine şol zat demokratiýa diýýän zadyňyzam şol köpçüligiň nämesi bilen. Ýöne sungat Oň ýalyk ýerde ýaşap bilýän däldir. Sungat hemişe täzelikdir ýa-da originallykdyr. Original bolmak üçin sen täze bir zat çykarmaly keminde. Indi täze bir zat çykarmak üçin hem täze bir zat çykarsaň şu günki zada garşy gelip biler. Mysal üçin Türkmenistanda şu günki gün gara maşyn münmek gadagan. Ýa ak maşyn. Şoň bilen gezýärler öwrenişdi adamlar ak maşyna. Ertir biri gara maşyn ýasady. Ony ýagny ýok ederler ol adamy. Maşynyň garasy bolarmy? Sebäbi doglanymdan bäri ak maşyn görýän, indem biri gara çykarypdyr. O näme diýmek? Ýani muny toplum edýär, jemgyýet edýär. Meniň bärde ynsanyň azat bolmagy diýmem, toplumdanam azat bolmaly, hukuk tarapdan, kanun tarapdanam azat bolmaly, düşünjesi azat bolmaly. Ol azat bolmaly diýse, ol islänini edip ýören adam diýemok. Düşünjesi azat bolmaly. We şonuň netijesinde sungat döreýär. Bu zatlaryň döreden ýerleri esasanam dünýäň sungatynda kemine ondan has öň kökleri bardyr. Nämede başlaýar? Dünýäň sungatyna täsir eden, ýagny sungatyň arkasy bilen ykdysadyýetine we ýagny filosofiýa täsir eden Rim imperiýasydyr. Ýagny şu güneçe imperiýalaryň içinde iň köp täsiri, ýagny 100 ýagny täsir ediş nämesini 100 bal bilen ölçeseňiz, şu Rime 100 balam berip bilersiňiz. Şo mesele. Ýöne ondan soň hristianlyk gelýär. Hristianlyk gelensoň ýagny Belki, ýaňky göçler bolman bolsa şol döwürdäki we Rim imperiýasy dargamadyk bolsa hristianlygam bolman bilerdi kemine. Sebäbi rimler hristianlyga garşy çykýar. Etdirmänem bilerdiler. Ýöne Rim dargansoň ortada güýç ýok. Ýagny şol nämelerde geografiýada soň hristianlyk diýen bir näme gelýär, güýç gelýär. Güýç diýenden şol edil döwlet ýaly bolup gelýär olara. Döwlet güýji ýaly bolup gelýär. Ine şoň netijesinde şol aralykda-da hiç hili önüm gören dälsiňiz. Indi yslama ýa-da müsliman toplumlaryna gelelik Emine. Müsliman toplumlarynda ýagny sungat diýen wagtyňyz kimler bar? Ýalňyşmasam on ikinji asyra çenli, ýagny Gazalä çenli bir zatlar görseňiz bolar ýene-de. Mysal üçin Ömer Haýýam bardy. Islamda nemeler bar? Ibn Rüşd, Ibn Razy, Ibn Sina. Ibn Sina da ýene ýaňky ýene lukman diýip ýa-da ýene diýip geçme. Olar näme filozofdyrlar. Hawa, filozof, filosofiýa ýöne näme, ýaňky Ömer Haýýamyň nämesem bar, näme diýilýär oňa? Şiircilik, şahyrçylyk. O şahyrçylykdyr, ýöne asyl nemesi matematikadyr. Artme, Ömer arifmetika. Haýýam Matematik. Iň güýçli matematikleriň biri ýöne Hatda bilýän Ömer däldir. Haýýamy ine ine adamyň azatlygyna seredip görüň. X bardyr. Ýaňky bilinmeýän deňklem diýilýär. Ýagny bir bilinmeýän deňklemlerde X bardyr. Şol X-i ýalňyşmasam Ömer Haýýam adyny goýan. Iň güýçlüleri, üç sany iň güýçlüsi bar, şol biri Ömer Haýýam. Ýöne ol näme Aks-my diýýär, başgaça bir nämesi bar onuň, şol döwür ulanan ady. Ýöne şol bilinmeýäniň ýerine X-i ulanmagy, üçünji derejeli ýaňky bilinmeýän funksiýalara çenli şol Ömer Haýýamyň işlän, üstünde işlän önümidir. Ýöne soň şol döwür ikisi şol bir wagtda ýaşap geçýär ýaňky Imam Gazali bilen. Ýöne Imam Gazali-de teorema teorema diýen bagyşlaň hipotez näme diýip aýtmaly? Gipotez diýeli ola. Gipotez. Gipotez düşünjesi bolmanlygy üçin adamda onuň çözüp bilmeýän bir meselesi bar. Sebäbi şol döwreçe bilimdäki ulanylýan ýaňky tehnika bir zady görýäň, barlaýaň, soňam şony ýazýaň. Ýöne sözde. Şu günki gün bilimde näme diýýär? Hiç zat göreňok, bileňok, ýöne bir sany, iki sany ýaňky gipotezaň bolýar. Soň şol gipotezany barlaýaň. Ýagny bilemok. Ýagny research edip gördüňizmi, görmediňizmi? Islendik research, ýagny research question diýilende şol ýerde Ýöne ol bilen başlaýaňyz we soň şoň dogry ýa ýalan diýýäňiz. Ýöne ýagny Gazali döwründe şol näme ulanylanok, näme diýilýär oňa? Neme diýýär-de, nedensenlik bolýar-da onuň nemesi, şony aýdýarmy? Çözüp, şol çözüp bilme, bilmedik problemasam şol. Nedensenligi näme üçin çözüp bileňok? Sen hipotez ýok sende. Yani hipotez bolman bir zadyň yani ol bilim bilim nemesi ýok-da teoriýa näme. Bilim elde etmegiň ädimleri bar. Ilkinji ädim hem o gipotezdir. Gipotezden soň Ýok. Öňüňe bir sorag goýman kemine sen çözgüt gözläp bilmeýäň. Ýöne şoňa çenli çözgüti görýärler, soň diňe şo çözgütler ýazylýar. Mysal üçin her gün irden sagat 5-de gün çykýar. Şony 100 sapar görensoň ýazýarlar. Mysal üçin. Ýagny ine nämesi, ýagny gysgaça kemine känem gürledik. Sungat diýlen zat gaty önemli bir zatdyr. Uly firmalar bardyr. Eserleri bardyr, ýagny sungat eserlerini pullary bar bolsa şo pullaryny şolarda saklaýarlar. Sebäbi kemine ynsanlyk dowam etdikçe olaň bahasy gaçýan däldir ýa-da Ýok gymmatlaýar. Şu wagt iň gymmat zat sungat. Sen hawa onam seredip görüň Google-da Google-yň nämesine seredip görüň şuňalyk ýagny balans sheet diýilýär-de. Firmanyň hasaplaryna seretseňiz näçesi näçe puly şuňalyk sungatlara ýatyryldy. Ýagny satyn alýarlar durýar, muzeýde-de durup biler ýa-da özleriniň bir ýerine-de goýup bilerler tapawudy ýok. Ýöne satyn alýarlar we şol eýesi şo bolýar, patent şolaň eline geçýär. Elinde bolýar. Hatda Ýaponiýanyň bir firmasynda ýalňyşmasam iki sany näme şol bir eseri satyn aljak bolanda näme teklip edýär. Näme diýilýär oňa? Kagyz, makas, daşmy? Oýny. Ha. Şo oýny oýnap ýagny uly-uly firmalar bular. Kagyz, gaýçy, daş. Hawa, ine şeýdip şoň ýaly sungat eserlerini alýarlar. Sebäbi bu sungat eserleri ýönekeý bir zat bar, aýdaly siziň puluňyzy jaýa goýsaňyz ýa-da jaý diýende ýa real estate diýilýär. Ol ýykylyp bilýär ýa-da bozulyp bilýär, ýene şoň ýaly bir zat bolup bilýär. Bir banka goýsaňyz, Amerikanyň iň güýçli banky diýen bir bankyňyza goýsaňyz, olam ýykylyp bilýär, ýok bolup bilýär. Ýagny hiç bir ýerde oň ýalyk, ýagny 100%-e ýakyn bir garantiýa ýokdur pul goraldy. Ýöne sungat şony 100% boldy. We ynsanlyk entek dowam etdikçe şoň bahasy ýagny bahasy aşak gaçan. Käbir eserler bardyr, aýdaly 500 ýyllyk taryhy bardyr eseriň. Ýagny 500 ýyl mundan öňki bir zatlar, ýa hatda 1000 ýyl öňki şoň ýaly eserler bar. 1000 ýyldan bäri bar şol zat. We bir manasy bar, bir gymmatlygy bar. Ýöne şu günki gün aýdyp biljekmi siz maňa 1000 ýyldan bäri ýaşaýan bir bank, 1000 ýyldan bäri ýaşaýan ýa-da real estate gördüňmi kemine? 1000 ýyldan bäri dowam eden bir durnukly bir zat. Ýokdur. Ýöne sungat bardyr. Gymmatlygyny ýitirmeýär. Ine Türkmenistanda-da belki şol azatlyk bolan bolsa, ine SSR döwründäki ol sungat diýilýän zatlar sungat däldir. Ýagny ýalançykdan sungat, mejbur edilgen sungat bolan, ýagny azatlyk bolman sungat döret, sungaty ýagny süni usulda döretmek mümkin däl. Öz-özi döreýär we näme zadyň dörejegini hem bileňok aslynda. Bileňok, ol döredýän adamam bilenok beýleki. Ýagny ol ýagny emeli usulda ýa-da islän ýa-da pul berip sungat döretmek mümkin däl. Mümkin däl. Ýagny ine Türkmenistanda-da belki SSR bolmadyk bolsa şu günki gün aýdaly bire ýaňky tanyşlaryňyzyň arasyndan belki biri aktýor bolardy, oýunçy, kinoda surata düşürilýär. Ondan soň şol ýerden gazanýan bolardy, biri aýdymçy bolardy. Ondan soň ýene biri hudožnik bolardy, ýagny heýkel taraş diýilýän heýkel ýasaýan bolardy. Heýkel taraş. Ýene aýdymçysy bolardy ýa-da beýleki sahnalarda näme etýän, muzika ýazýan, ine şoň ýaly tanyşlaryňyz bolup bilerdi şu günki. Hatda uzaga gitmek gerek däl, belki Berdimuhamedow bir ýaňky Olara näme diýilýär? Pop star diýilýär ol. Näme Aýdymçy, o me tanymal aýdymçy. Belki şol aýdymçy bolardy. Dünýäň hemme ýerine ýa kasetleri satylardy. Belli bolmaz. Bilemok-da, sebäbi ony sen azat etmän adamyň näme boljagyny bilip bileňok. Berdimuhamedow näme üçin ony diýen mysal berýän sebäbi şol Potensialy bar. Ýok, bar ýok, ýöne islegi bolupdyr ýaly bolup görünýär, çagalykda şol arzuw eden bolmaly, aýdym aýdyp näme. Höwes edýändir belki, ýöne ýeterli derejede ýa azat bolmanlygy üçin we näme garaşyk diýilýän. Şo zatlar bolmanlygy üçin prezident boldy. Başga bir ýere gelýär. O näme ýaly bolýar-da. Einstein diýýärmiş ona. Ýaňky balyk bilen nämäni diýýär? Towşany diýýär, ýüzdür, ýüzdür, ýüzmekde ýa-da agaja dyrmanmakda ýaryşdyrma diýýär. Hmm. Ýöne bizde oba şoň ýaly balyk agaja dyrmanýar. Towşanam bilemok, dagyň ujunda ýaşajak bolýar, ýagny şoň ýaly ýere gelýär. Ýöne azatlyk ýok, azatlyk ýok bolan üçin sungat ýok. We sungat hiç kime geregem däldir, aýdyp türkmene men bilemok. Ýaňky Da Winçiniň eserlerini Türkmenistana eltip berseň, şony näme eder eýse, kemine bilen. Pula geçýärmi diýerdiler birinji, geçýän bolsa satjak bolardylar, başga nemesine-de bilmez. Bahany nädip kesgitleýär? Bahany o özüniň aklyň ýetdigiçe-de, o bir millionlyk zady o 1000 dollara satar. Mene 1000 dollara satjana bilemok, belki aýna sady döwülse şeýle ýama ýama ýaly dolanarlar diýip pikir edýän. Bellisi hem ýok. Ýa bilemok ony näme Hmm. Dogry. Ne gynansak-da bu ýagdaý şoň ýaly, ine biz hawa elbetde biz türkmen buýsanýarys, Türkmenistan, biz türkmenler şeýle şeýle diýýäs, ýöne aslynda arkaňa dönüp sereden wagtyň hiç eser göremokda. Ýa-da Ibn Sinanam şol türkmen hüýägerimiz öldürjek bolup kowalap ýördi-de. Hawa, hawa. Ine neme barda aýdyň, ýa iň meşhur häzir adyny aýdan soň bir gürrüňini edip geçeli. Iň meşhur ýaňky sorasaň yslam alymlary diýip aýdarlar. Ýöne şu neme çykýan däldir şu söz. Hristian alymlary diýip bir söz eşitdiňmi? Ýok. Eşitmediň ýa-da Rab näme Rab diýerlerde nemeleriňki ýahudileriňki ýaňky näme şu bilgili adamy diýip aýdaly din adamyna Rab diýerler. O ýaňky Rab alymlar diýip eşitdikmi? Ýok, eşidemzok. Ýa nirä neme etseň, yslam alymy ýene näme eýle beýle diýip çykýar. Indi şu yslam alymy bar diýip kabul edeli. Bu aslynda bolma mümkinçiligi ýok. Ýene biz bar diýeli. Nämäni meselä düşünmek üçin. Soň ýene şul adamlary adyny sanap bereýin. Ibn Rüşd, Ibn Razy, Farabi, ondan soň Ibn Sina, El Harazmi, Biruni, ondan soň Ömer Haýýam. Şul adamlaryň hemmesi alymdyr. Ýewropanyň ylham alan, ýagny Ýewropanyň täzeden dogulmagyna sebäp bolan adamlardyr. Şol bir wagtyň özünde. Ýöne yslamy nemede seretseňiz hemmesi hem kapyrdyr. Şu adyny sananlarymyň hemmesi hem kapyr boldy. Käbirleri öldürildi, käbirleri ýaňky zyndanlarda çüýredi. Zyndanlarda ýatyp çykdy ömrüniň bir bölegini. Ine, diýmek yslam alymy däl eken bular. Sen hakykatdan hem nemeler bar, fetwalar bar. Bular kapyr diýä. Hatda nemäniň e, şu Imam Gazalynyň beren fetwasy bar-da, şu aklyny ulananlaryň hemmesi şeýtanyň ýolundadyr. Bularyň hemmesiniň öldürilmesi wajypdyr diýen ýaly bir sözem bar aýdyň. Ynanyp bilseň. Ine biz şonuň üçin ýok, ine erkinlik ýoklugy hem şol nemelerden gelýär, garaz iş biraz nemeräk. Bize aýdylyşy ýaly däl, gynansak-da. Bize ýa bolmalysyny aýdýanlara-da neme diýýärler-de. Sen ynamdar çeşme däl diýýärler. Şony eşidýän ýöne. Bularyň ynanýan çeşmeleri hem bir üýtgeşik. E, garaz e, bu meseläni e, gürleşsek gaty uzyn, ýöne o soraglara e, ýuwaşlyk bilen geçibereli. E, Indi o Türkmenistanda telewideniýe we radio işleri nähili bolar diýip sorapdyr. O, bilmedim ýaňky internetiň ösen Ýaňky bir media diýen düşünjämiz gaty üýtgetdi. Ýaňky telewideniýe, radio diýlen, ýaňky radio ortadan aýrylyberdi. Men kän radionyň bir neme ýere ýaňky aýdym diňlemek üçin belki nemesi bardyr, ýöne olam kän neme edilenok. Öňümizdäki ýyllarda olam bir formasyny üýtgetmese ýykylyp ýok bolup gitmegi gaty mümkin. Şeýleräk bir ýagdaý. Günümizde. sosial medialar has öňe çykjakdyr. Ýa esasy näme diýerler? Baş media diýýänlerimiz hem mainstream medialar. Bularyň hem hemmesi ýa YouTube diýdi, ýene näme diýdi, şonuň ýaly ýerlere süýşüp başladylar-da. Formasyny üýtgedýär. O nähili boljak diýseňiz, erkin boljak, ine aýdyň aýdyşy ýaly iň soňky nokady. Erkin bolmaly, başgaça-da bolup bilenok. Aha. Aýdyň seniň näme barmy aýtjak zadyň? Kimýoň üstüne goşar ýalyk näme ýok, ýöne şol telewizor meselesinde radiolara bolar hem hemişe bolar, hemişe radio, ýöne nirde bolar diýen sorag bardyr. Olam ýene internetde bolar. Sebäbi günümizde bilemok, ýöne öňümizdäki bir 10 ýyldan soň eýýäm internetsiz bir ýer galmaz meniň dünýäniň ýüzünde. Ve häzir ýuwaşlyk bilen köp işler şol internete geçip otyr. Şu günki gün dünýäde edilýän işleriň 50 prosentinden köprägem internet bolman mümkin däl etmek. Hemme zat häzir internetden. Bir ýere işe girjek bolanda-da ýaňky mail adres soraýan bilýän. Adyň familiýaň bilen mail adres soraýarlar. Hawa. Öý adresini soraýan ýokdur indi hiç kim. Ýaňky banklar ýeneler soramasa. Soňra saglyk nämeleri soraýar öý adresini. Başga bir ýerde işe girjek wagtyň öý adres soralanok, telefon nomeri bilen mail adres soralýandyr. Hatda köp ýerde kompýuterinden hem öz işleýän işiňden, mysal üçin, meň işim ýaly bir işde işlejek bolsaň, baran wagty kompýuteriň barmy diýip soraýarlar. Ýagny şo bilen işe girýär. Ýa ulanyp bilýäňmi, ýene näme nemelerine girýär. Ine, şoň üçin bu radio meselesi radioda, internetde, ýagny adam nirde bolsa oň ýalyk ýagny kanallar diýeli. Olaryň şo adamlaryň bar ýerine göçýändir diýeli. Ýagny şu wagt insanlyk internete göçdi. Olaram internete göçer. Ýöne beýleki ýaňky traditional diýilýän näme dowam edermi diýseňiz, olam dowam etmeli. Meň pikirimçe belki ol ýerde görjek adamlar bolar. Sebäbi Türkiýede-de hemme ýerde diýen ýaly internet bar. Ýöne kemine şu ýerde-de ýaňky ýaşy altmyşy geçenleriň hiç haýsy internetden hiç zat görenok. Hatda oňa başga hili seretýärler. Ýalňyş bir zat ýaly diýip seretýärler. Şol telewizor seretýär, radio diňleýärler. Mysal üçin. Ýa ol o zatdan soňabrak kanal meselesinde islendik puly bar adam, ýa puly ýetýän adam we şol kanal dolandyrmak ol aňsat işem däldir aslynda. Gaty çylşyrymly zatdyr. Konkurensiýa ýene boljak. Ýagny şoň ýaly işlerden başy çykan adam öz mediasyny gurup işläp biler ýa. Gazanjam edip biler. Sebäbi reklama alýaň, reklama satýaň, şoň ýaly. Reklama satýaň, ýagny reklam üçin bir platforma döretýäň we şony alyp satýaň. Şoň üstünden hem pul gazanýaň. Sen kanal dolandyryp biljek bolsaň, ýagny kanal şoň ýaly bir nämäň bar bolsa, ýagny bilgi, bilim altyapyň bar bolsa, onda ol kanun tarapyndan gadagan bir zat boljak däldir täze Türkmenistanda. Şonuň üçin ony islendik we hatda şu zatlaram döwlet tarapyndan men pikirimçe kemine edilmeli. Ýaňky ýerli telewideniýalar bolmaly. Telewideniýa diýseň, ýöne telewizorda däl, internetde bolup biler islendik ýerde, ýöne olara hatda belki nalogsyz işledersiň, ýa salgyt alynmaly däl ilk başlarda. Sebäbi kiçi bolýar, ýerli bolanda ýa-da ilçäniň telewideniýasy ýaly. Diňe şol ýeriniň habarlaryny berýär, agyrlykly, arada-da beýleki nämeleri berýär. Aha. Şoň ýalyragam bolup biler. Hawa, başga soraglar barmy? Gazedam sorapdyr, gazedam şeýle ýaňky nämä girýär-de. Soňam bu zatlaryň arkasynda ykdysadyýet bardyr. Ykdysady nemelere köp nemede çözýär-de meselede. Soň ine propaganda tarapy bardy Orsýetde mysal üçin media barmy diýseňiz, owa Ýa erkin media barmy diýseňiz, o erkin media ýok. O taý diňe propaganda üçin ulanylýar. Sowet o döwrem şeýleti. E, Türkmenistanam edil şonuň ýaly. Emede. Bu taýda Ýöne bu propaganda diýýäs, aslynda propaganda erbet bir zat däl. Olaňky propaganda däl meň pikirimçe. Orsam şoň, esgerem şoň ýaly, täjik orsýedem şoň ýaly, Türkmenistanam şoň, olar propaganda däl. Nämäň propagandasy? Olar manipulýasiýa. Hawa, manipulýasiýa neme diýýärler-de, şo öz nemelerine öňe çykýan propaganda diýmek, öňe çykarmak diýlen ýaly bir many berýär-de, şo öz düşünjelerini öňe çykarýarlar-da. Propagandaň şo tarapy bar, kemine öňe çykarmak. Indi gowy taraplary üçin hem ulanyp bolýar, aýdyşyň ýaly. Ýok, öňe çykarýan öňe çykarýan zady näme? Hawa, öňe çykarýan zadyna seretmeli diýýär. Ýönekeý bir zat, Türkmenistan, Türkmenistanyň mediasy ýa-da sen propaganda diýeli, propagandasy Türkmenistanda wirus ýok diýip, şony propaganda etdi. Wirus, koronawirus ýok diýip propaganda etdi. Ýöne Türkmenistanda hemme ýerler ýaňky näme diýeýin, Ýollar ýapyldy. Hawa. Şäherleriň arasy, hatda daşary-da doly daşaryny ýapyp bilýärler, ýöne Türkmenistanda eger koronawirus ýok bolsa, onda şäherleriň arasyny ýapmak gerek däl. Eger sen wirusyň ýokdugyny öňe çykarsaň, soňam ýollary ýapsaň, ýagny olam yza çykarmak bolýar, men hem bolýar wirusyň ýokdugy. Ýagny meň diýjek bolýan zadym bilemok, belki men ýalňyş propaganda sözüne ýalňyş düşünýändirin, ýöne propaganda erbet bir zat däl, ol bir pikiri ýa-da düşünjäni ýaýratmak, öňe çykarmak, şony ýagny bir edilýän işi hatda desteklemek propaganda şonuň üçin bolup bilýär. Hawa, dogry işler üçin hem bolup bilýär-de. Hawa. Ýalňyş iş üçin bolsa-da kemine propaganda, Putiniň onda orsuň propagandasyna seret, Ukrainany Ýaňky näme diýdi, üç günde, bäş günde alýas, ondan soň ýaňky bitarap statusyna geçirýäs diýip, şony şol pikir bilen çykdylar. Ýöne şu günki günem seretýän näme bar? Ýa ukrainler diýe ýaňky bize garşy garşy häzir hüjüm edýärler, şo garşy hüjümleri diýe oňalyk başarly däl diýýärler. Hawa, indi şoňa gelip diýýän o taýdan bu taýa. Hawa, ol propaganda oň ýaly edilenok-da, meň bilýän propaganda. Bulaňky manipulýasiýa, ýagdaýa görä, ýagny ýagdaý näme bolsa şoňa görä bir manipulýasiýa bilen aldamak, başga hiç zat däl. Propaganda hiç haçan aldanok seni. Propaganda haýsam bolsa bir düşünjäni, ideologiýany öňe çykarmak, ýaýratmakdyr. Aldamak üçin däl-ä propaganda. Ýa-da men ýalňyş bilýän, bilemok, bu söze soň ýenem serederis, öňüne kän durmaly. Ýok, propaganda şu öňe çykarmak diýmek, o ýalanam öňe çykaryp bolýar-da peýdalanyp. Şonuň ýaly nemeleri bar. Hawa, täze Türkmenistanda teatrlar işlärmi diýýär. Teatrlar e, bu gaty neme bir agyr bir nemedir. Teatry hakyky manyda ýerine ýetirip biljek adamlar bolsa işlär. Ýa-da ony ýa aýdyň aýdyş ýaly emeli usulda ýasap bolanok ony. O 50 ýyldan soň işlär we ony işlärmi diýip soran wagtyňyz ol bu eýýäm teatrlar işlärmi, bolarmy? Ol prezidente, ondan soň hökümede, ondan soň näme Aýdyňa bagly däl. Ondan soň ýene şoňa meňzeş ministrlere bagly bir zat däl. Teatrlar işlärmi diýip sen jemgyýete sorap bilýäň. Olam mümkin däl jemgyýetden bir zat soramak. Jemgyýet işledip bilýär, köpçülik, toplum islese teatr açar, gurar, gurnar we sahnalar bolar. Islemese-de bolmaz ýagny. Ony diňe jemgyýetiň, toplumyň edip biljek bir işi. Ýagny mejbur edip mümkin däldir ony etmek. Teatrda-da ýene azatlyk gerek, watandaşlar. Iň esasy zat azatlyk. Şu günki gün Türkmenistanda teatryň bar diýeli. Hawa, ýaňky pluralizm diýilýär. Şol düşünjä ýer boljakmy teatryňyzda? Biri çyksa diýse, ýa biziň hemmämiz, oturanlar, gelenler hemmämiz hakykatdanam aýtjak. Haýwandan kän uzaga gitmändiris diýse. Bulam oň düşünjesi. Belki haklydyr, belki dogry aýdýandyr şony. We şoň esasynda bir sahna ýa-da bir şoň esasynda bir oýun gurnapdyk, şony görkezýär. Ol türkmen halkynyň näçe yza galandygyny, näçe ýalňyşlaryňyzy görkezip başlady ine şo sahnada. Siz şoňa daşlarsyňyz özüňiz oturan ýerde. Şoň üçin teatr bolmaz. Şoň üçin teatrda bir sahna bolmaz. Bolsa-da şu günki ýaly edermen türkmen, buýsan türkmenligiňe. Näme etdi? Aýdym bar, senin aýdym aýtýarlar bular. Näme diýýär? Öňe diýipmi? Öňe diýibem bir aýdym bar eken-de aýdym. Belent türkmen ine şoň ýaly bir zat diýseň bular şoň arkasynda sebäbi. Hmm. Ýöne hakykatdan seret şeýlemi diýip soraýyn. Hawa, soň teatra çykjak adamam e, hakyky originallyk bilen çykmaz. Siz näme isleýäňiz? Sizi birinji analiz eder toplumy. Hä, bulara ine e, näme diýseň mert, gerçek, goç, ýene ýene şoň ýaly zat diýseň bularyň ýaňky halaýar diýe. Soňam çykyp edil şol zatdan size berer, ýagny siziň islän ýaňky informasiýaňyzy size berer. O ýerde siz gelişmeýäňiz. Ynsan haçan gelişýär? Haçanda öz pikirine we düşünjelerine garşy bir zat bilen garşylaşan wagty gelişip bilýär ýa-da özüniň üstüne bir zatlar goýup bilýär. Özüniň diýende şol aklynyň üstüne bir zat goşjak bolsaňyz, bilýäniňiziň tersini görüp bilmeli ýa-da tersi bilen garşylaşyp bilmeli. Ýöne bizde Oň ýaly zat ýok bizde eger bir adam saňa ters gelýän bolsa düşünjäňe şondan uzaklaşýandyr. Hmm. Yani Yine agzybirlik şo zat bolýar agzybir diýmek hemme biri tüýkürýän bolsa hemme bilelikde tüýkürýän agzyny üýşürýän. O tüýkürýäniňden peýda gelip gelmeýänine de seredeňok. Ýok agzybir bolmaly. Biri tüýkürmese ony linç edýärler. Yani bu zatlar yine şoň ýalydyr. Hatda sahnalar sahna sahnalarda kemine kim şul Amerikaly ol öldi diýdiňä. Bir näme bar. Stand up. Hmm. Näme şoň ady? Haýsy kanal? Ýakynda da ölen olmaly. Bundan 2 ýyl öň ýaly, 3 ýyl öň ýaly belki. Hmm. Has ýakyn gitmeli. Ben kän olary yzarlaman soň, belki görendirin, gabat gelendir. Kemine şol sahnada Amerikanlaryň üstünden düşüp, şolaryň üstünden gülmek üçin hristianlygy näli masgara edýär. Ha, nememi? Ee, hiç, hiç mi? Bolup biler. Hmm. O bir 2-3 sanysy bar. O Geras, Yani Geras diýip bir bar. Öldi şolar Amerika, ýakynda. Amerikan dollaryna seret, e, we trust in God diýip ýazýandyr. Yani Ha, o dollar şony ýazýar. Geras Ýöne bolaýmasa şol aýdýan. ýöne sahna çykýar ýaňky ýekeje özi garşysynda da müňler müňden kän ýaňky tomaşaçysy bar we şolaň ynanjynyň, dininiň hakyky ýagny gülkünç taraplaryny aýdýar, gülýär şolara. Olaram bilelikde gülýär, hiç kim hiç Hmm. zat diýenok. Yani bu zatlar e, Türkmenistanda bilemok. Türkmenistanda bolsa, biriniň üstünden güljek bolsa, gaty alçak nämesi, ol burnuň gyşyk, gözüň gyşyk diýip gülýärler. O adyn, adyndan hem gülüp bilýärler. Adyna gülýärler. Ol, ol günäkär däl ol, oň ady ol ýa gözi gyşyk bolsa, ol gözi gyşyk diýmek bir e, ýaňky fizik tarapdan bir kemçilik we oň gülünjek bir zat däl. Ýa-da biri ýykylan wagty gowuja ýykylsa gülýändirler. Hmm. Ine Yani şu biziň sowada az adamlar o bir nämä gülýär-de şu bolar bolmaz zatlara gülüp bilýär. Şeýle aýdyň. Ee, bir neme bar şony okaýyn eger isleseň. Owa halky aç goýup, işsiz goýup, owa mramorly, mermerli, owa şäher gurmagyň manysy näme diýýär. Owa näme? Şäher gurmagyň manysyny aýdyp bereýin men. Ee, ol haýsy näme diýýär? Faraonlar. Hawa. Faraonlar däl, aslynda e, näçenji wagta çenli ýalňyşmasam şu e, hristianlarda da bardy, ondan soň musulmanlarda da şol bir düşünje bardy. Ýaňky güýjüň simwolydyr. E, bir e, mühendislik e, nämesi, nämesi diýilýär. O beýik şäher gurup, bina gurup ýene näme? Hawa, bina gurarlar, mysal üçin faraonlar aslynda olam ýene sungat çalyk bir zatdyr. Faraonlaryň gurduran piramidleri. We ol ýaňky inženerligiň Nämesi diýilýär oňa? Täsinligi diýeli ýa-da täsin inženerlikmi? Soň ýalyk bir zatdyr ýa-da üstünligidir, inženeriň üstünligidir. Ýagny seniň soň ýalyk ykdysadyýetiň bar. Ine bu ýöne taryhda galdy elbetde ol. Hristianlarda-da bar, musulmanlarda-da ýagny metjit gurmakda üýtgeşik metjitler olam ine meň ykdysadyýetim ine şuň ýalyk güýçli, şoň üçin hem şuň ýalyk üýtgeşik täsin binalar gurup bilýän diýip aýtmak üçin orta we ondan öňki asyrlarda ulanylan bir düşünje ol. Ýöne häzirem ulanýarlar, ine Arabystanda ulanýarlar, bizde. Ýok, häzir ulanylýan ýerleri çen ine. Sen şony Ýewropada gördüňmi soň? Ýok, Ýewropada ýok, hawa, Ýewropada. Ýewropalylar näme, ýaňky betonyň üstüne kerpiç goýup bilenokmy ýa-da betonyň içine, ýaňky betonyň içine näme armatur goýup bilenokmy? Ýewropalylar. Şo araba gurup berýän hem Ýewropanyň tehnologiýasy. Türkmenistanda da şo Ýewropanyň tehnologiýasy, ýagny gurluşyk tehnologiýasy esasy şolardan gelýär. Ýöne şol düşünje ol araplarda-da bolup biler. Ýagny şol bar bolsa kemine, ine men güýçli ykdysadyýetiň güýçli diýip şol jaý gurup görkezilýän bolsa şo orta asyr we öňki wagtdaky, orta asyram däl soňky ýagny aýdyňlanma çenli gelendir belki şol düşünje. Dünýä köp ýerinde. Hawa. Ýa-da bir patyşa çykýar, jaý gurýar. Soň ol o patyşany esasan ine nämede-de bardyr, Türkiýäniň taryhyna serediň, ýa Osmanly taryhynda-da bardyr. Ýykyljak bolup ýören wagty näme gurýar diýýäň, saraý. Hawa, köşgi bardyr. Ýok, patyşany ala patyşa ýaňky agdarylýar, ýerine başgasy gelýär we o oň köşgünde galjak däl, özüne ondan has uly köşk gurdurýar başga bir ýerde. Köşk Türkmenistanda da ýagny Ruhnama köşgi, Prezident köşgi diýip bardyr ýagny köşk diýende. Köşk diýende köşk bolmak üçin o patyşa bol, patyşasyz köşk bolýan däldir. Mümkin däl ýagny. Sen ýene gördüňmi sen şoň ýaly köşk diýmek sözüň manysy patyşaň ýaşaýan ýeri diýmek. Bular ediberýär ýöne. Ýagny Türkmenistanda gurluşyk bolýan kodama soragına bir jogap berdi. Türkmenistandaky bolýan gurluşyklar şol orta asyr we öňki asyrlardan galan bir düşünje. Ykdysadyýetiň güýçli, ýa güýçli diýip şony görkezýän, güýçli diýip görkezjek bolýar gurluşyk bilen. Onuň arkasynda-da gurluşyklaryň da gaty kän pul aklanýandyr. Ine gazyň puly, ýene puly, daşlar siziň ugratýan pullaryňyz olar bir ýerde aklanmaly pullar. We Türkmenistanda jaýlar gurulýan bolsa seredip görüň şol jaýlaryň 90 prosentinden köpüsi daşary ýurtdaky firmalar bilen gurulýandyr sebäbi puly daşary ýurda çykarmaly. Türkmen firmasy bilen gursaň ol pul ýene Türkmenistanyň içinde galjakda. Sebäbi türkmen firmasynyň bank hasaby Türkmenistanyň içinde. Şonuň üçin daşary ýurt firmalary bilen esasanam bu arka tarap ol güýçli ol düşünje şol düşünje bar Nyýazowda-da bar şol gurluşykda gidip jaýy özi prezident gidip kitaphanany özi açýar açyş edýär ondan bäri Oň işi däl o zatlar gurluş. O kemine bilen daha bir ýaňky arhitektor näme diýip video gülüp o ýerde bolar ýalyk däl o. Merkez banky jaýyny gurduňmy diýer. Ine şoň ýaly bu masgaraçylyk ýöne arkasynda şo zat bar. Daşary ýurt firmasy bilen sen sözleşme näme etseň jaýyň bahasy 2 million çykdaýjysy bar diýeli, 2 million manat diýeli. Ýöne sen ol ýaňky ýaz 2 million bolsa-da jaýy gurup başlaýaň, 2 million hawa guruldy, soňam aýtýaň aý bu bolmandyr diýýäň, bozup täzelden gurmaly diýýäň. Täzelden guranda täze ýaňky material ýene ýene üçin ol 2 million, 5 million bolýar, ýöne şoň ähli hemmesini ýykylyp salnany hasaplasaň 1 milliondyr, arada 4 million arassa pul galýar. Onam ýaňky firma 1 millionyny berýäň, 3 millionynam özüň alýaň. Ýöne hasapda geçen wagty şo pul arassa pul bolup geçýär, ýagny sistemanyň içine girip bilýär. Bu gurluşyň arka tarapy ýa-da ykdysady tarapy gurluşyk dünýäň hemme ýerinde şoň ýaly şoň ýalyrakdyr. Ýagny kanunyň ýok ýerinde gurluşyk bolýan bolsa, mysal üçin men häzir Kemine jaý sal öýüni ýöne Keminäň öýüni remont etjek diýerin Kemine bilen. O Keminäň hem öý eýesi bardyr. Kemine ondan puly alar. Men hem remonta başlaryn. Aslynda başlamaryn. Ýagny 5 sany odasy bolsa, soň 2 sany ederin, soňam aýdaryn, aý bu alan bize alan ýaňky nämeleriň, materiallaryň gopýa, düşýä diýer. Ýöne aslynda gopanogam düşenogam olar. Soň onda täzesini gowusyny al diýip biraz gymmatragyny alarsyň, aslynda hiç zat almarsyň. Bulaňkyny ýene urup çykarsyň. Ine şeýtdirip. Ol gelen pul ýöne hasapdan geçýär, ine täzelden edildi diýip başga hiç zat gerek däl. Hmm. Oba bizde e, pul aklanýar da ew gurluşyk. Yani. Tamam. Şonuň üçin o bolmaly. Öz ýaňky No, hatda kemine indi öňümizde bolarmyka bilemok. E, gazyň bahasy artsa, ondan soň şu Türkiýedäkiler aýdaly ýa-da ýer daşyna çykyp işleýärler. E, aýda 200 dollar däl-de, ýani 1000 dollar ugradyp başlasa Türkmenistana, Türkmenistanda gurluşygyň sany artar. Birden artar özi aýdaly. Hmm. Yani gurluşygyň sany näme üçin artýar? Sebäbi pul gelip başlar, daşyndan dollarlar, olary bir zat aklamaly, nädip aklajak? Gurluşyk edip akýar. Hawa. Ondan soň ýene bir zat bar, pul aklamaly diýende Türkmenistanyň içinde pikir etmäň, Türkmenistanda ulanylýan puly aklamak gerekdir diýip. Ýok, Türkmenistanda pul aklamak gerek däl. Türkmenistanda finans sistemasy ýok bolany üçin siz nähili pul soksaňyzam Türkmenistana hiç kimiň işi ýok, ulanýarlar. Ýagny şu günki gün manady ýa-da dollary ýasap bilýän bolsaňyz özüňiz, öýde ýasap çykaryp şony satyň hiç kim hiç haçan bilme mümkinçiligi ýok şonuň ýaňky hakyky däldigi. Türkmenistanda sistema ýok. Olar puly Türkmenistanyň içi üçin aklanoklar. Daşynda daşyna çykarýarlar. Puly daşyna gaçyrýarlar. Türkmenistanda islendik ýaňky ministri bolsun, beýlekisi bolsun hemmesi şoňa işleýär. Hmm. Manat diýen zadam ýokdur. Sebäbi üns berip görüň, diňe dollardyr. Ine Türkmenistanda näme üçin habarlarda aýtýar, jaý saldy diýýärler, dogrumy? Habarlarda görkezýär. O jaý saldy. Jaýyň bahasyny dollarda aýtýandyr. Hmm. O näli sen ýurduň içindäki, ýaňky içerki bir gurulýan jaýyň bahasy dollarda bolup bilýär. Şeýle. O şey diýýärler Ýa-da özä. samolýot aldy, ine bir ýaňky maşyn aldy, ýene aldy. Şolaň bahasy dollarda aýdylýardy. Diýmek konwertasiýa ýok bizde. Dollar. Ýok, manat Göri ýok dollar bizde. gelýär. Nyýazow çykyp dollar paýlaýardy. Hawa. Dollar paýlaýardy. Ýaňky manat paýlanyň dollar paýlaýar näme üçin? Sebäbi manat diýen zat ýok. Manat nirä çenli bar? Belki ýaňky başlygy, häkimi, etrap başlygy, etrap häkimi diýerler. Ine, şolara çenli manat bar, ondan soň eýýäm manat ýok. Ýokardakylar eýýäm manat bilen işleme, bilýärem näme digini ýokdugyny. Hmm. Ýa manat bolup bilmek üçin kemine manadyň arkasynda ýaňky seniň adalat sistemaň, hazynaň, Merkez banky, ondan soňam näme diýdi, eýeçilik bolmaly. Hmm. Bolmasa o SSR-de 70 ýyllap hazyna bank diýip gezdiler, şey diýip gezersiň yani hazyna bardyr, hazyna da bank diýip at berersiň. Men men bankda işledim diýerler de, SSR döwründe bankda işledim. SSR döwründe bank ýok. ha. Bank ýok, nädip bankda işlediň sen? Hmm. Ya, deme bolaýmasa şu hazynadan e, demelere işlänlere, işgärleriň aýlygyny dargadýan bir edara bar bolaýmasa, ony banka bolup bilmeýär. Ýok, ýok, adyna bank goýupdyr. Men aýtýan bankyň ýok, bankyň kemine manysy bardyr. E, bankyň manysy şudur. Seniň e, aýdaly özel ýa kapital diýilýär. Kapitalyň bolmaly kemine. Hmm. Biriken baýlygyň da. Birem şo kapitala islemeli. Birinde şo kapital ýaňky köpri bilen bar, birem şo kapitala mejbur. Ine şoň arasyndan bank gelýär. Ýöne SSR, sosializm, kommunizm, ýene ýene marksizm, leninizm diýip gezýän adam nädip bank diýip bilýär? Ýagny şol sözi nädip ulanyp bilýär? Hmm. Sen oba baýlyk birigen oba taýda baýlyk birikse sen ogry diýip eýýäm göni ýok etýärler. Hawa ýok, kim näme üçin o ýerde? Ýene ogry sözem şo taýdan gelýär illeşler ýaňky bir ýarlyk-da. Gaty gowy görýärler özem bunu ulanmagy. Şeýle e, bir neme bar, e, ony okaýyn. Biziňkiler oba sungata eýe çykanoklar oba e, diýlen manyda bolmaly. O türkleriň tualetine eýe çykýarlar diýýär. Gynansak-da onam TikTokda goýupdyrlar. Goýupdyrlar. Menem gabat geldim şol wideonyň gürrüňini edýändir-de aýdyň. Bir hmm. Ýaşuly bir aýal çykyp tualediň başynda ine biz o şeýdip pul gazanýas diýip görkezipdir, ýaňky hakyky nemede. Ýaňky tankyt edipdir aslynda. Ine bulam bir aýdyňlanmaga dogry gidýän bir zat. Buna e, türkmenler basgar edip ýörsüň, namys, o ýene näme diýip bir neme bahana taparlar, ýöne öýle däl. Men bunu gaty dogry gördüm aslynda. E, ýani Kemine şol maskara sözüň manysy näme? Nädip maskara bolup bolýar? Masgara diýmek arapçada sagyr diýen bir söz bar, şondan gelýän bolmaly. Sagyr diýmek kiçi diýmek, masgara-da kiçelmek diýmek. Şony ýazan demese. Ýok, hawa, dogry, ýöne e, tualetçe eýe çykmagam erbet bir zat däldir. Sungat bilen tualet aslynda kemine gaty ýakyn bir zatlar. Tualetiň hawa bolmagy, e, ulanmak, e, İkisem tualet edinmek sebäbi bir sungatyň nemesidir. ikisem medeniýetiň sütünleriniň ýaňy biridir. Her her biri. Hawa. Tualedem bir medeniýetiň dogry aýdýaň. Hawa. Ol neme etmek. Sungatam şoň ýaly, tualedem şoň ýaly. Hawa. Hawa, hawa. Gaty neme? Men aslynda haladym. Ýöne şu tarapdan deňeşdirseň, biz ine Türkiýä gelip, tualede, ýa Türkiýedäki tualetlere eýe çykýardy aýallar. Bärdäkiler. O erkeklerem ýaňky kurýe işleri, ondan soň gurluşyk işleri, ýene näme diýdi, şeýle agyr işler bilen gyzyklanyp ýör. Ýurtda-da birgiden neme bar. Mümkinçilikler bar diýeli. Ulanylmadyk o halka garaşýan, hakyky halkyň o döräp, şo mümkinçilikleriň ulanmagyna garaşýan ýagdaýlar bar ýurduň içinde. Bizimkilerem oba gynansak-da o tualet näme edýär. Ine şol e, ýalak ýerlerden e, oýanylýar-da. Halk şeýdip oýanýandyr. E, ine deme çykýar-da. Men näme üçin o ýurt bunça baý e, gaz bar, onça we pelança gaz satyldy, pelança näme edildi diýýär. Nirede o pullar e, satylyp nirä gidýär? Howa bugarlaşyp gidýärmi? diýlen bir soraglar bolmalyda. Şeýleräk bir ýagdaýlar e, bar bu taýda. E, demeräk. Çylşyrymlyrak ýagdaýymyz biziň. Aýdyň. Gaty entek agyr meseleler bar. E, şu Türkiýä gelip tualet ýa işde umuman tualet, tualetine eýe çykmak, Türkiýä gelip iş gözläp işlemek diýen ýaly bir neme-de. Bunuň gaty bir neme e, näme diýýärler oňa impact diýip bir söz barda. Zyýanly tarapy. Zyýanly tarapy bar. Muny öňem çykyş edenimizde aýtdyk. O indi bunu bir detally giňişleýin düşündireli diýip planlaşdyryp ýörüs-de. E, gaty agyrdyr ine Türkmenistanda Maşgalalaryň 70 prosenti dargajak ine biziň çak edýän nemämize görä-de. Oňa-da sebäp ine şu daşary ýurda çykyp işlemekleri. Bärde neme edip durmaly, soň aýratyn bir ele alnan wagtda serederis aýdyň. Ýöne oba e, ýurduň içinde eýe çykmaly-da, tualete-de ýurduň içinde eýe çykmaly. Ýurtda tualet ýok, ine şu, şu häzir e, tualet arassalap ýörenler Türkmenistana baransoň tualet barmydyr? Ýok, köpüsiniňki ýok. Köpüsi etjegem däldir tualet. Şeýle, o Soçiden salam aýdýar bir ildeşimiz. O sag bolsun. Täze Türkmenistana haçan ýeteris diýýär Aýdyň. Bize ýetdik, owa gidibem geldik. Habaram alýas. Şeý diýsek, owa Aýdyň. Ýurduň näme içindäkilerem owa gorkma bersin. Türkmenistan neme-de indi Atatürküň bir neme bar şu geçen 30-njy awgustda Ýeňiş baýramy gutlanyldy-da Türkiýede. Atatürk entek uruş gutarmanka, uruş dowam edip dur. Gutarmanka neme planlaşdyrýan ekenler-de. Ine şu ministrlik bolmaly, ine şeýle bir gurama bolmaly, we bilimde şun ýaly, ýa-da eýitimde mekdepler şeýle bolmaly, saglyk şeýle bolmaly diýip gürrüň edýärmiş-de, planlaşdyryp, soň daş-töweregindäkilerem bu adamyň aňkasy aşypdyr ýaly, entek urşy ýeňilip durus diýýär-de. Ýeňilip yza çekilip dursa, o bu adam kellesi üýtgäpdir diýen ýaly bir neme aýdýarlar. Ýöne ine aýdyşlary ýaly Atatürk urşy eýýäm kellesinde gazanypdyr. Urşy nädip gutarjagyny görüpdir. Uruş gutarandan soňky ediljek işleri eýýäm planlaşdyryp ýör. Ýagny bu adam elmydama bir, bir ädim öňde ekende. Şeýleräk ildeşler ýaňky bizi Türkmen täze Türkmenistanyň içinde şu wagtam täze Türkmenistanda nähili bolmaly, näme zat nähili bolmaly diýen ýalakrak gürrüňler edip gelýäs. Aýdyň, hawa ýalňyş nemeden bolsam, başgaçarak bolsa, o düşündirip bilersiň ona. Yok yok doğru Kemile. Biz hatta e, täze Türkmenistanda öňümize çykjak öýden belki 20 ýyl soň öňümize çykjak problemalary nädip çözeris diýip şony pikirlenýäris. Yani biz şony gurnaýarys. Şoň üstünde işleýäris käbir işlerimiz. Yani e, onuň hem sebäbi bardyr. Ne Türkmenistan şu gidişine gidip bilme mümkinçiligi ýokdur. Yani dowam edip bilmeýär. Isteseňiz, istemeseňiz dowam edip bilmeýär mümkin däldir. Hmm. Häzir ýönekeý bir e, nämäni alyp göreli. Ine, nirde Afrikanyň bir ýerinde kemine, yani oldu ýakynda. E, iň soňky bolany mı? Hawa, mälik şu rejimi agdardylar. Ha, näme o? Agdardylar. Internetden şonam e, ildeşler mümkin bolsa, wagtyňyz bolsa ene şonam gyzyklanyp görüň. Ne halk köçä dökülýär. Ýa-da Gabon mu? Gabon mu? Ha. Hawa. Esgerem şoň arkasynda durýarlar. Hmm. Yani halkyň e, nämesiniň, iradesiniň arkasynda durýar esgerem. Ine ol ýerem diktatur, diktatorlyk rejimi bar. Atlaryna geçýär ýagny şodan. Hmm. Ýöne ine halk köçä çykýar birden ýok bolýar. Bolmasa şolaram has güýçli boldy. Türkmenistan hatda güýçli olan diktator. Yani diktator diýenleri. Hawa, hawa. Ya bizde de edil şoň ýaly. Yani e, şu günkü gün ne rejim bar, rejim ýykylmaly, rejim bolmaly däldir. Vatandaşlar e, yani e, cumhuriyet olmalydyr. State olmalydyr. Adalat yani. Hawa, Hakyky hukuk, hukuk döwleti bolmaly. Häkimiýet diýlen zat we e, häkimiýetiň ýagny güýç ulanma meselesinde de monopoliýasy, 100% monopoliýasy. Ine şoň ýaly bir e, sistema bolmalydyr. Rejim bilen e, köp rejimler köp ýaşap bilemez. Belli ýagdaýda. Şoň üçin şu gün, şu gün häzir e, ertir diýeli halk köçä dökülsin, gidýär bu rejim. Hmm. E, oňa garşy hiç hili e, ne taýýarlyklary, ne resursy, ne başga zat bar şu gün. Orslaryň, men ol türkmen aýdamok, ol orslar saklap otyr. Orsuň şu gün şoňa garşy etjek hiç hili ýagny SSB diýerler, FSB diýerler, näme diýerler. Ine şolaň hiç hili ellerinde bir e, şoňa taýýarlanan şablonlary ýok. Şonuň üçin halk köçä dökülen ýagdaýynda olar hiç hili ýagny reaksiýa berip bilmeýärler. Hmm. O şeýleräk e, aýdyň ýene şeýle aram-aram nemeler gelýär. E, bizem bu kommentariýalary täze diňleýjilerimize o düşmesi üçin Ony gaýtalap neme edip bereli. Indi şeýle bir zat bardyr, ildeşler. Türkmenistanyň içinde gepe, gürrüňe, düşünişmä hormat goýulýan däldir hiç haçanam. Soň göni boş gürrüň diýip aýdylýandyr. Men-ä bir iňlisçe de bilýän-de, azrak bolsa-da aýdyň. Iňlisçede hiç haçanam biriniň bir nemesine boş gürrüň diýip aýdylan ýeri ýok, onuň ýaly bir sözem ýok-da. Gereksiz diýilýän o bir söz ulanylmaýar. Bu adamlar gürleşmegi gowy görýär. Ine şeýle bir zat bardyr. Şu wagt ine ulanyp duran kompýuterimiz bar. Dogry dälmi? Siz ine bizi häzir köpüňiz telefondan görüp dursuňyz. Ine şu telefon nyň emele gelmesi üçin ýa 1900 ýok 1890-njy ýyllar, 80-nji ýyllardan başlap häzirki günümiziň ýa modern elektron tehnologiýalary döräp başlady. Şu ýyldan bäri şu güne çenli gürrüňi edildi. Elimize ine şu telefon çykdy we şu günem o gürrüňler gutaranok, dowam edýär. Gürrüň edilmäne dowam edilýär-de. O hiç bir gürrüň boş däldir. Gürrüň edilmeýän bolsa boşdur. Türkmenistanda e, ine problema näme? Oturyň hakykatdan saçagyň başyna bir türkmenler bilen nämäň gürrüňini edýär? Bir serediň. O, aý, şu taýda daşary ýurda haýsy ýurda gidip bor? O, aý pelança gyz bar eken. O, arak içdik diýer. O, aýallar o toý diýer, onuň o ýene bir zady diýer. Şeýle şunuň daşyna hiç bir gürrüň çykanokdyr. O, soň ýeneden başga bir bölüm bardyr. Biri birine pul berendir, algydardyr, o bergidar bilen urşup ýörendir. Onuň daşynda bir bizim türkmen jemgyýetiniň gürleşip bilýän zady ýok. Soň başgaça zat gürrüň etse-de üýtgeşik gelýär. Muňa nähili reaksiýa berjegini hem bilenok. Soň ine boş gürrüň diýip bir o söz oýlap tapýarlar-da. At bermeli-de sen. Düşünmedik zadyň boş bolýar-da elbetde. Düşünmeseň boş bolýar. Ine näme bileýin ýaňky Uniwersitetde okadylýan kitaby eliňe bersin oba boş bu zat oba gerek däl. O biderek zat oba bary biderek diýerler ýa. Şonuň ýaly sözler ulanýar. Ýöne seniň häzir ulanyp ýören, häzir şu wagt ýazyp duran zadyň bar. Şol üstünde eýýäm 150 ýyldan bäri gürleşilip gelýär, gürrüň edilýär. Şo gürrüň edilen üçin orta çykýar. Öz-özünden çykanok hiç bir zadam. Şonuň ýaly bir neme. Owa başga e, näme diýipdir owa maşgalalar dargady owa daş töweregimizde de gaty kän diýýär. O dargaýar sebäbi bizde e, maşgala gurluşy ýok owa Sapar aga bilen Gürrüň etdikde soň bir dawa at goýuldy. Bizdäki maşgala gurluşy çägeden öý guran ýaly aslynda. Säheljek bir e, kynçylyk ýa ykdysady esasan ykdysady kynçylyk dörän wagty maşgalalar dargaýar bizde. Sebäbi çägeden, gumdan öý gurlan, ýasalan ýalydy. Ýurduň içine baryp oba aýtmaly diýýär. Ýurduň içine baryp aýtsaň oba diň şu wagtky diňlejek adamdan has adam bolýar. Ýurduň içinde näme nemem bar. Şu wagt oba gürrüň edýäň, adam islän wagt diňläp bilýär. Bu taýda maksat adamlaryň diňlemesi. Ýok, kemine ol ýurduň içine barmak indi Ine ýönekeý bir zatlar bardyr. Aýdaly ine häzir ýaňam aýdyp geçdik. Köp zat internete geçendi. Näme üçin internete geçdi? Sebäbi adamlar internete geçdi, adamlar internetde. Indi kemine seniň aýdaly ýaňky target group diýenleriň internetde bolsa sen internete geçersiň. Olar deňize gitse sen deňize gitmeli bolýar. Ýa, müşderi nirde sen şo taýda. Nirde bolsa şo ýerik barmaly bolýar. Ýagny başga çäräň ýok, ýagny ýalňyş diýip hasaplaýan bolsaňyz bu edilýän işleri ýagny siziň gözüňizde ýalňyş bolup biler, ýagny olam bir täzedir, düşünjedir. Onuňam mänesi bar, ýöne ol ýurduň içine baraňyzda ýurduň içinde nirde aýdyp bolýar? Barmy ýurduň içinde şoň ýaly ýer? Mysal üçin, pylan meýdana barsaň, şol meýdanda müňlerçe adam bolýar, ine şol ýerde gürrüň et diýseň. Şoň ýaly ýer barmy ýurduň içinde? Sorag. Hmm. Ýöne bärde müňlerçe adam diňleýär we türkmen dilinde gepleşikler alnyp barylýar we diňleýänler hem türkmen diýip pikir edýär. Eger türkmençe diňlemeýän bolsa, diňleýänler hem türkmen bolýar. We o diňleýänler hem ýurduň içine gidip gelýär ýa-da gidýärler iň soňunda. Netijede şol zat ýurduň içine bar baran bolýar. O düşünje diýen zadyň bir ýeri ýokdur, aýdylmaly ýeri. Ol bina däl-ä ol. Ýaňky bir fiziki nämesi ýok onuň. Neme diýýär-de, aýdy. Ýagny ýurduň içine baryp aýtmaly diýýär, ýöne e, ýurt bärde-de diýýär, öz-özüňiz ýurduň kemçiligini aýdýaňyz diýýär-de. Ýurduň kemçiligini aýtmak üçin bar biz bu taýda. Samsyk boý bu adamlar. Indi e, ýurduň kemçiligini, ýöne kemçilikler birinjiden aýdylman, görülmän, öwrenilmän kemçilikler düzeldilmeýär. Hmm. Eger kemçilik aýdylmasa-da, e, biz entegem şol e, ýaňky hassamyzy, ýenämizi ot ýakyp, ot bilen bejerjek bolup ýörerdik. Hmm. Ýöne şu günki gün doktora gidýärsiň. Hawa. Ýagny kemçilikler aýdylany üçin. Soňam ýurduň kemçiligini aýtmak, mysal üçin, e, öz ýurduň kemçiligini aýtýan bolsaň, diýmek sen ýurduňdaky şu kemçilikleri düzeltmek isleýärsiň. Ýok, kemçilik kem, ýagny bir zat kem, şo doldurylmaly dogry dälmi? Hawa, şony Diýmek, aýdyp o dile getirersiň. Şu zat birinji aýdýan, Eger şu taýda ýurduň kem diýen soň dolýar. Hawa, aýdyň sözüni hem böldüm, hawa. Soňam ýurduň kemçiligi bolmagy mümkinçiligi, ýurduň kemçiligi hem bolup biler, ýöne ýurt diýmegem aslynda bir territoriýa, ýagny toprak, bir ýaşalýan ýer ýurtdur. Ine, o ýeriň kemçiligi näme bolar? Çaň köp diýersiň, ýene diýersiň. Ýöne ýurt däl, ol Türkmenistanda biz, ýagny orsuň sömürgesine garşy. Biz garaşsyzlyk isleýäris, ýagny Türkmenistan garaşsyz bolmagyny isleýär. Onuň üçin hem işleýär. Aha. Bir zada göz ýetirdi ýene 30 ýaşap. Ýurduňda, ýagny ýurduň garaşsyz bolmasa sen azat bolup bileňok. Ýurduň öz ygtyýarly bolmasa sen e, bir dünýäň islendik ýerinde-de rahat gezibem bileňok, işibem bileňok, ýaşabam bileňok. Hemme zat wagtlaýyn bolýar, hemme zat ýalan bolýar. Şoň üçin e, bizde ýöne gynansak-da, ýaňky watan üçin, ýurt üçin, azatlyk üçin göreşenlere ine soňky taryha seretseň ýa basmaçy diýip at alarlar ýa-da ýene şoňa meňzeş. Ýa kim goýýar? Imperiýa goýýar bu atlary. Ors imperiýasy goýýar. Basmaçy diýip. Ýagny Özem Orus imperiýasyna mahsus, kemine mysal üçin orus bir iş etse, şol eden işini garşy tarapda etdiň diýip günäkärleýändir. Ýagny basyp alýan özleri, ýöne saňa basmaçy diýýär. Hawa, hawa, ýaňky gele, gelen, ýaňky özleri basmaçy, ors o aňyrdan gelýär. Türkmenistan nirede, Moskwa nirede? O gelýärler, basyp alýarlar. Soň içinden aýaklanyp, orslara garşy hereket edýän adamlar bolsa basmaçy bolýar. Näme düşünip bilýäňizmi? Häzir şu günem şo syýasat, şu günem ine Türkmenistana ýaňky aýdaly Türkmenistanyň gelejegi üçin bir alada edip, iş edip başlan adam şol näme diýýär, dönük diýýär. Hawa. Ýa-da ýurdy ýamanlaýan dönük. Dönük. O ýurdy ýurduň ýamanlanýanlygam aýdyň biz bulardan öwrendik ýurdy. Näme diýýärler ona? Eee ýa ýurduň ýamanlanmak diýlen ýalak bir e, häsiýeti ýok. Beýle bir häsiýetde bir ýurt däl. Ýurt, ýurduň nähilekdigi aýdylýar. Nähilekdigi aýdylýar, o ýamanlanma diýlen zat ýok. Demese, jahilleriň oýlap tapýan zatlary bolmaly-da. Ine aýdyň o kemçilikleri aýdaly, e, ine kemçilikleri aýdýaňyz diýýär-de. Indi kemçilikler näme? Halkyň ýarym daşynda. O gazyň, nebtiň, o beýleki Türkmenistanyň resursynyň, resurslarynyň pullary ýok. Kemçilik. O nirede bular? O ondan soň e, näme üçin Türkmenistanda o kanun işlänok? Näme üçin Türkmenistanda konstitusion gurluş ýok? Kemçilik bularyň hemmesi. Bu zatlar Näme üçin Türkmenistanda internet ýok? Hawa, internet ýok Türkmenistanda. Indi ýönekeý bir zat aýdaýyn. Gelýär ýaňky biri kim şu Facebookyň nämesi, gurujysy? Näme? Zuckerbergmi? Hawa. Mark diýeli o. Mark. Mark gelýär, ýalňyşmasam 22 ýa 23 ýaşynda Facebooky goýberýär. Dogrumy? 3-4 Hawa, gaty ýaşdy, o entek okuwçydy. Okuwçy wagtlar soň okuwam taşlaýar. Ine, näme üçin şol bir türkmen bolup bilenok, şol işi edip bilenok? Sebäbi oň interneti ýok. Hawa, ýok türkmen etse artyk artykmaç boljakda. Bu gezek. Elinden alýan mümkinçiligiňde serediň. Ine, bizem şoň türkmeniň et, türkmenem şoň ýaly işler edip biler diýýär. Bolýar, olary geçdik, olaryň arkasynda ýaňky bilime ýeneki o zatlar belki türkmen uniwersitetleri şolary berip bilýän däldir diýeli. Şu günki gün ýaňky TikTok diýdi, YouTube diýdi, ýene diýdi, şoň ýaly ýerlerde Instagramda, ýagny bular hiç hili ony näme edenok, ulanyjy şolary, şol platformalary ulanyp, ýaňky wideo çekýärler, ol çekýän wideolaram aýdaly itini, pişigini çekýär, maşynyny çekýär we şol ýerden ýenem gazanç edýär bular. Şo gazanjy näme üçin türkmen watandaş etmeliler? Ine elinden alnan mümkinçilikler, men ýönekeý zatlary aýdyp otyryn, oň arkasynda edilýän iş ýaňky internetiň berýän mümkinçiliklerine, şo mümkinçilikleriň hemmesi alnypdyr elinden. Ýok-a şu zatlar. Bill Gates ýene internet bolmadyk bolsa Bill Gates şu günki gün Bill Gates bolup bilermi kemine? Internetiň bolmadygyny düşün ýöne kompýuter bar. Bill Gates hem ýaňky nämäni çykardy. Näme diýilýär software Ýazylym, Microsoft ýazylymmy diýilýär. Hawa, Microsoft, hawa. Ine Microsofty näme etdi? Ýaňky we internetiň hem ýoklugyny düşün. Ýok bolsa, şu günki gün ulanylýan kompýuterleriň onda biri ulanylar. We internet bolmasa kompýuteriň kän bir edip biljek işi ýok. Esasy käbir ýerlerde mejbur, ýagny zerur bolar, käbir ýerlerde köp ýerde gerek däl kompýuter. Türkmen näme? Bill Gates ýalyk adam dälmi o türkmen? Däl diýýär-de ine aýtmaň diýýär-ä. Aýdyp. Näme üçin türkmeniň elinden şol mümkinçiligi alýar, alýarlar? Ýerler. Ýok, bu Näme üçin şol mümkinçilikleri türkmene yzyna gaýtaryp ber, ýa yzyna gaýtaryp bermeli däl. Şol mümkinçilikleri Türkmenistana da getirmeli, türkmen watandaşlaryna da şol mümkinçiliklerden peýdalanar ýaly etmeli diýen adama-da dönük sen diýýär-de. Garaz, ýaňky doktor ine şu dermany alsaň gowy bolýaň o diýip aýdýar, seniň şeýle bir hassalygyň bar diýip diagnoz goýýar. Soň doktora sen dönük diýip bilýäňmi? Men saglygyma, saglygyma. O meni, men, meni kemsidýäň, men o hassa däl men diýip o aýtsaň nähili bolar? Sen meni masgaralajak bolýaň, sen meni ýamanlaýaň diýse. Hany aýdyp görüň hany doktora ine. Edil şeýle bu, bu ýagdaý. Bu bu soraglar gaty gowy. Ýaňky aslynda her hepde soralsa, biz hem her hepde jogap bersek, ýaňky provokatiw bolsa-da ýerine düşýär-de bu neme. Soň ine ýene bir sorag bar aýdyň. Erdan sen ateistmi diýip soraýar-da. Men iň dindaryňyz mendirin. Owa onam her dürli owa size näme edip bilýän. Ateist ine kitabyny okamaýan adam aýdyň. Ine Kuran musulman diýjekde. Kurany okamaýan adam musulman bolýarmy ýa ateist bolýarmy ine? Tamam. Okamaýan adam bolmaly. Musulmanam bu musulman bolanokda birinjiden. Okamaýan adam. Musulman bolanok. Sen sen şo taýdan öwrenmeli dini. Ýöne senem ony okaňok diýmek, öwrenmedik diniňe sen şo diniň nemesi diýip bolanok-da. Biraz şeýle. Ol näme bolýar? Mysal üçin, kemine hiç kim, ýagny biologiýaň nämedigini bilenok, ýöne hemme men doktor diýip gezýär. Soň doktor, ýagny medisinaň ýagdaýyny göz öňüne getirip bilýäňmi? Indi hiç kim biologiýa nämedigini bilenok şol zadyň. Ýöne ol biologiýa bilen bitenok adam doktor ýetişdirmek üçin biologiýadan soň näme-nämeler bardyr o ýerde. Ýöne ine başlangyjy biologiýa ýöne. Biologiýany okamandyr. Ýöne özüne-de doktor diýýär. Hawa. We doktor diýýär we şonam ynanypdyr we beýlekileri-de ynandyrýar şonuň özüniň doktordygyny we hassalara seretýär. Soň ine medisina ýagdaýyny göz öňüne tut şoň ýaly bolsa, bolsa-da. Bulam edil şoň ýaly, ýagny müsliman diýerler, ýöne Kuran Kerim okan, okandyrymy diýip sorasaň, ýagny okanok, geçen aýtdym-a saňa-da biri Kuran Kerimi diňläp otyr, näme diýýär diýsem bilemok diýýär-de. Kuranlygy nirden bilýäň diýdiň la. Aşagynda ýazýarmyş şu. Neme bardy aýdyň şonuň ýaly bir eksperiment geçirýärler. Bibile ýa hristianlaryň kitabyna, din kitabyna. Onuň arapçasy hem barda, şä hristianlyk kitabyň terjimeleri bardy. Arapça terjimesi bar. Soň şu arapça terjimesini okaýarlar. Soň hemme kim şoňa neme Kuran diýýär-de, Kuran öýdýärler, namaz okaýarlar. Aýdyň. Arapça, arapça sözse-de Kuran diýip okaýarlar. Hawa, Türkiýede ýaňky ol gündogar taraplarynda araplar kän-de, Siriýadan ýene Yrakdan gelen. Çagalar diýe köçä arapça hat ýazyplar, ýaňky asfalt bar. Soň diýe Biziň türkler maşyny diýe geçip bilmän dur diýýärdi. Arapça harp ýazylypdyr diýip diýe üstüne basmana gorkup durmuşlar. O taýda sögünçmi ýazdy, ol çaga da ýazan zady. E, şeýle bir zat barda, ýagny o arapça harpdyr. Kurandan öňem bar harplar olar. Kuran entek ýok gan. Bardy o ýazgylar. Ýöne şeýle bir zatda aýdyň bu taýda ynanç nemesini çalyşýarlar. Ynanç ine men näme zada ynanýan? Ine ertir saat pelançada günüň çykjagyna ynanýan. Günüň dogjagyna ynanýan. Näme üçin ynanýan? Ya bundan öň hemişe dogupdyr. Taryhda hiç bir wagt günüň dogmadygy, ine şu gün gün dogmady näme sebäpdenligini bilemzok, ýöne gün dogmady diýip bir neme geçen däldir taryhda ýokdur. Ýa ýaňky gün çykmady, aý çykmady diýip. O aýyň ine pelança günde o dolan aý boljagyny bilýän, ýarym aý boljagyny bilýän. Ynanýan. Sebäbi bundan öň hemişe gaýtalanypdyr. Ýöne men hiç görmedigim zady O ynanyp bilemok. Ine mysal üçin ýene bir zat bar. Sosial nämä geleli. Ine bir tanşyňyz, dostuňyz bardyr. Ynanýansyňyzdyr. Näme üçin ynanýaňyz? Sizi hiç haçan ýaňky bir zat söz berip, owa aldap gitmedi-de. Hemişe-de o ine şeýle bir ýagdaý bar, aý men saňa kömek ederin. A men gelerin, ine o saat pelançada şu taýda duşuşaly. E, edil şo saatda gelýär. Sen soň bu adama ynanýaň. Näme üçin ynanýaň? Seniň geçmişdäki tejribäňde bu adam oba seni aldamandyr, sözünde durupdyr elmydama. Ine bu ynançdyr. O edil günüň e, çykyşy ýaly, ertir o günüň doguşy ýaly Bütin dünýä adamlar ynanýandyr günüň ertir ýeneden çykjagyna. Ynanç o şeýle bir zatdyr. Bizdäki nemede gaty bir görmedik zadyňa-da aýdyň ýaňky gören ýaly edýärler. Ine mysal üçin Yslamyýetde iň uly ýalan bar. Men Arapçany öwrenip soň birazrak neme edip başlan soň aklym haýran galdy-da, ine şehadet getirme meselesi bardyr yslamyýetde. Yslama girmek üçin. Ýagny musulman bolmak üçin şehadet getirmelidir. Ýagny eşhedü ella diýip başlaýandyr. Näme diýmek eşhedü men şaýatlyk edýän diýmek. Şehet şa ýagny biz h harpy aýtman gidýäs ýöne şu ikisi bir söz. Eşhedü ellä diýýär, ýagny men şaýatlyk edýän, Allahdan başga Taňry ýokdur, men şaýatlyk edýän, Muhammet onuň pygamberidir diýip aýdylýar, dogry dälmi? Indi şaýatlyk sözüniň manysy näme aýdyň? Olaryň ýanynda bolmak, görmek. Görmek owa. Gözüň bilen görmek ýa-da öz gulagyň bilen eşitmek bir zady. Bu birinji neme-de, birinji şaýa, ýaňky näme diýerler oňa? Şu sen aýdyşyň ýaly ýanynda duran adam diýeli, birinji ýanynda duran adam. Sen ýanyndamy durduň? Allany gördüňmi? Men Allany gördüm diýip dursuň da şaýat ýaňky şahada diýmek, gördüm diýmek. Görmek bilen baglanyşykly söz. Göreňoga. Näme üçin men o neme etdim diýmeýäň? O iman etdim diýmeýäň. Ine e, iki neme bar aýdyň. Käbirler şo nemäni dogry görenok hakykatdan hem. Ýaňky Amentu lillahi e, diýmegi has dogry görýärler. Amentu diýmek iň azyndan görmän ynandym diýlen ýaly manyny berýär. Görmesem hem ynandym. Iň bolmanda o şony diýip bilmeli-de. Ýok, ine şehadet bilen o musulman bolmak ýa-da dünýäniň iň uly ýalanydyr diýip men hasap edýän. Ýani şonuň esasynda musulman bolup ýören adam kän-de. Hiç kim soranok, o bu sözleriň manysy näme? Näme diýmek bu sözüň manysy? Soranok. Soň kim ateist bolýar? Kim bilmedim, ynanýanmy, ynanmaýanmy, nähili nemeler goýulýan bolsa. Şonuň ýaly bir kategoriýalara aýyrýarlar aýdyň. Ýaňky bu jahillik başga zat däl, ýalan hemme zat içinde. Şu zatlaryň içinde ýalanam bar, beýlekisi hem bar. Soň bu yzy neme edýär, gutarmaýar, gidiberýär, gidiberýär, gidiberýär. Nemäň içe şeýle. Ýöne bilmedim ýaňky bu zady. Öň ekranda gürrüň gürrüň berdimmi, beremok bu oba şehadet getirmek iň uly ýalandyr, sebäbi sen göreňok. Ýalan aýdýaň. Ine neme bardyr? Ee, ne bir jenaýat işlenen bolsa şoň e, şaýatlary gerek diýilýändir. Ýine yslam nemesinden aýdyp bereýin-de fykhyndan. Şol adamlar öz gözi bilen gören diýmek e, ýaňky nemesi bar-da. Fykh kitabynda giňiş-giňiş düşündirýär. E, ýine bir jenaýat işlenen bolsa hökmany suratda Gözi bilen görmeli, ýaňky neme däl, edil ogurlan bolsa alyp duranyny görmeli. Hawa. Ýanyndan geçip barýarka görmeseň ýeterli däl, ýeterli e, subutnama hasap edilmeýär. Hökman suratda gören bolmaly, öz gözi bilen. Hawa, olam e, nämä getirýär? Seniň şehadet getirip musulman bolmagyň ýalandygyny subut edýär aýlanyp gelip. Ine şeýle bir nemeler hem bar, e, çelişkiler hem bar içinde. Ine şonuň ýaly, e, şonuň üçin men iň dindaryňyz, hawa, e, menem nemelere, ýaňky ýalan aýdyp, hawa, ine Kuran okamaýan musulmanlara ateist diýýän men. Şolar hakyky ateistler şolardyr. Aýdyň bir zat diýjekmidiň? Ýok, ýok. Men o meselede e, menem ynanýan sebäbi dine. Menem okamadym Kuran. Kuran okamasaň ynanýan. Hawa. Okamasaň ynanmaly bolýaň. Mejbur. Şeý diýip Ýöne pikir edilýär. wagtyna görä dogry zat, sen indi şol döwür häzir sen yslamyýetiň wagtyny göz öňüne getir. Ýaňky näme diýilýär oňa? Hı. Özüňi şol wagta goýan wagtyň, şol ýere goýan wagtyň sen bir zat edip ýaşamaga eliňde-de kär ýok, hünär ýok. Näme edersiň? Ýalan Bir aýdarsyň zatlara aýdan. hawa, bir Edi, zat edip bilýämişiň diýip toplumyň özüň görkezersiň. hawa, toplumyň içinde-de saýgyň ýok. Mysal üçin hristianlyk eee haýsy çeşmelere seretseň seret ýa Ýewropanyň taryhynda kän ýerde geçýär ol. Eee hristianlarda birinjiden ýaňky eee Hezreti Isa diýýärlermi? Onuň ýaşandygyna ýa-da bar bolanlygyna degişli hiç bir näme ýok, çeşme ýok. Hiç bir hiç bir pygamber hakynda-da ýok, diňe o däl. Ýaşapdyrmy, barmy şol, iň bolmanda şol adam bolmalyda, ýagny bolýar pygamber bolmasa şol adamyň bolandygy hakynda hiç bir çeşme ýok. Ýöne şol döwür ýazgy bardy. Hmm. Ýagny ondan öňem ýazgylar bardy, subutnamalary bilen şu günki bilen. Ýöne ol adam ýaşap ýaşamandygy hakynda näme ýok, ýaşan bolan ýagdaýynda-da hristianlyk düşünjesi ýok. Ýagny Isa pygamberiň özünde hristianlyk düşünjesi ýok. Ýagny hristian diýmek Isanyň Isadan soň emele gelen bir zat ýa-da kreste asylandan soňky çykan bir zat. Ýok, şu Isanyň yzynda ýöreýänler diýmek diýen manysy bar. Hristian diýmek Isanyň yzyndan ýöreýän diýmek. Ýani Isa-da gelende ýaňky ýahudiligi näme edip gelýär? Ýöne ýahudiligi birazjyk üýtgetmeli bolýar. Döwrüne görä, şertine görä üýtgedeni üçin hem täze bir din çykýar orta. Ýagny şoň ýalyrak nämeler bar, ýöne şol döwüre görä şol adamlaryň arasynda kemine bir iş etjek bolsaň sen şoň ýalygam bir instrument gerek bolýar. Ondan başga-da kän, ýagny dinler müňden kän din bar. Haýsysy akyllyrak bolsa, haýsysy başaryp bilse, şolar ýaýrap gidýärler we haýsy din ýaýramagynda iň esasy nämesi kemine diniň şol dindäki ýaňky zulumdyr aslynda. Hmm. Haýsy dinde? kanunlary, diniň ýaňky şeriat kurallary näçe sert bolsa, şol din köp ýaýraýar. Mysal üçin türkmenleň öňki dinlerine seret näme şu? Teňrimi? Teňri. Kök teňri. Kök teňri, teňrisine seret gör. Ol ýerde hiç hili sert kurallar ýokdur. Kemine. Ha. O filozofiýa ýalak bir zat, ýaňky din nemesine hiç gelmedik. Şoň üçin şol ýaýrap bilenok, ösüp bilenok. Sebäbi onda diýenok, başgasyny kapyry öldür diýenok-da. Ýa türkmenleň öňki ynanan dinde diýen ýa-da ynanjynda dinde ynanjynda kapyry öldür diýen bir zat ýok. Tebigaty üýtget diýen bir zat ýok. Ýok, tebigat saňa tabyn, saňa hyzmat edýär diýlen ýerem ýok. Hawa, tebigat saňa hyzmat eden diýlen ýok. Gaýtym tersine şol tebigaty Taňry bilen baglanyşyp baglaşdyrypdyrlar we ynsanlaram şo Taňry bilen baglaşdyrypdyrlar. Şoň üçin ol din gowy niýetli din bolany üçin ýaýrap bilenok. Ýöne haýsy dinde ýaňky kapyry öldür, kellesini al lawa ýak diýilýän bolsa hristianlyga seredip görüň näme etýärler. Şo dinlerem ýaýraýa güýçli bolýar. Ýöne döwründe-de şol gerek. Ondan 2000 ýyl öň başlaýar diýeli, 2000 ýyldan öň, ýöne 2000 ýyl diýeli. Nämäni almasak, ýahudiligi almasak, 2000 ýyl şol döwürem bir iş edip bilmek üçin kemine güýç bolmaly we jeza berip bilmeli sen. Şoň üçin şoň ýaly kanunlar, kanunçylyklar döreýär. Ýa-da ynançlar döreýär. Ýöne gaty akylly, akyllyja bir zat. Hawa, hawa. Şeýle, e, nemede. Hä, soň ýaňky ýa e, näme kreste asyldy diýdiň-ä. Mhm. Şol Isa pygambermikdi. Hawa. Nirde bar? Haýsy çeşmede bar? Ýok, ol nemede ýok, diňe aýdylýar, dilden dile geçipdir. E, hiç bir taryhy nemede Hristian, e, neme Isa diýip bir adam bardy, o şolam kreste asyldy, çüýlendi diýlen neme ýokdy. Özünem ýalňyşmasam Rim e, Rim imperiýasy edýär ony. Ýagny sözden söze geçýände Rim ýalyk bir näme Hmm. güýçli döwrüne görä şu günki gün Amerikanyň 100 gaty ýalyk güýje eýe bir imperiýa Rim şol döwür. Şol O, näme edipdir diýenlerde öldüripdir ýa-da asypdyr diýilýär. hmm. E, ýöne olaňam Rimiň ýa kaýnaklarynda-da oň ýalyk zat geçenok. Hmm. Ýa-da biz entek bilemizok. Yani biz diýelim, dünýä ýa-da ynsanlyk entek şony bilenok, şol çeşmäni tapyp bilenok diýelim. Ýöne şu Hmm. güne çenli oň ýalyk bir çeşme ýok. Yani Rimiň garşysynda şoň ýalyk bir problema çykanlygy hakynda. Hawa, hawa. E, nemeleri şeýleräk. E, garaz bu e, mesele e, nemeleri gaty nemedir. E, ýalany kändir. Ine mysal üçin e, cehennem barda. Aýdyň. Ya, sen neme etseň cehennemiň o nämedigini o sorasam ine kitaplarda ýazylan ol gorky ýene näme berýändir. Ýöne cehennem bir lokal bir zatdygyny e, bilýän däldir adamlar. Ne cehennem nemesi e, jöhitler ýagny ýahudiler tarapyndan orta atylan bir zat. Ýaňky onuň e, içinde-de Rimiň düşünjeleri hem gaty täsirli bolupdyr. Rim imperatorlygynyň e, Gehenna diýip bir ýer bar, çukur bar, şo taýdan wulkan çykýan eken ol neme? E, näme diýerler? Elmydama aktiw bolan wulkanlar bar ýa. Hawa, şo çykýar. Ondan soň e, bularam şon şo taýdan gorkup e, çagalaryna birinji doglan çagasyna soň goýun ýene näme atýan ekenler-de içine. Olam bilýäň-ä, ýanyp duran o soň e, içinde ýok bolup gidýär. Soň näçe atsaň gidip dur-da aýdyň. Soň pikir edýärler, bunuň aşagynda e, bir dünýä bar, otdan emele gelen, gaharlandyrmaly däl, ýygy-ýygydan gurban edip durmaly. E, şonuň üçin hakyky manyda çagalaryny şo taýy çukura atyp öldürýärler. Ady Gehenna. Gehenna indi e, araplaryň şeýle bir häsiýeti bar. E, jöhitlerdäki G harp bilen başlaýan zatlary C diýip alýandyr. Mysal üçin Gabriel, Gabriel arapçada näme? Jibrildir. Hmm. Jibril ýa-da Jebrail diýýärler-de. Gabriel. O G harplar C bolýar. O Gehenna Cehenna bolupdyr. Aýdyň. Hmm. Ine olam bir ýer. E, oba, obanyň ady. Obanyň içinde bir wulkanik bir neme bar, çukur bar. Şo çukurdan gorkýarlar. Şonuň üçin nemedir dini nemelerde e, cehennem 7 gat aşakdadyr diýä, ýeriň aşagyndadyr diýä, o cennetem 7 gat e, boýunça ýokardadyr diýä-de. E, iň aşakky 7-nji gaty o oduň iň güýçli bolan tarapdyr diýip pikir edýär. Ine ýüzüne çykan gyzgynlyk şeýle aşaga gitdikçe hasam gyzgyn bolmalydyr diýip pikir edýärler. Şonuň ýaly bir neme bar-da, aýdyň. Bu ýerde ýaňky üýtgeşik bir neme ýok. E, men häzir bir neme seretjek. Tapyp bilsem. Emin o, o meselä girmäli sebäbi e, dinleriň hemmesem ynançdyr. E, ynanç, ynanç diýilýän zat ýaňky e, rasional bir zat däl. Däl, Rasional däl. bolmadyk zady hem sen e, bilim bilen men ine gaharym gelýär ýaňky bilim garşy, ýagny din garşy bilim diýip, ýagny debatlar ýeneler geçirilýär. Men aýtýan o ýerdäki eger özüne bilim adamy diýýän bolsa we diniň garşysynda şoňa bir zat subut etmek üçin çykýan bolsa, din ynanç diýmek. Bilimi sen diňe bilim bilen ýaryşdyryp bilersiň. Bilimi ynanç bilen ýaryşdyrmak mümkin däl. Sebäbi nämäni subut etjek bolýaň? Ine, o bilimden gelen, din adamy aýdar, sen Taňryň ýokdugyny subut et diýer. Ýöne bilimde haçan bir zadyň ýokdugy subut edildi? Ýagny. Ýok, ýok zat sud edilmeýär-ä. Ýok zat sud edilmeýär. Oň ýaly bir düşünje-de ýok. Ýöne şony din adamy diýip bilýär, garşyndaky bilim adamam diňläp şony sud etjek bolýar. Ol edip biler, ýöne sen bilim adamyna bilimsel ýollar bilen, bilimiň ýoly bilen bilim adamyna düşündirip bilersiň. Ynanýan adama bilim adamy bilen, ýagny ulanylýan dil, ulanylýan düşünje düýbünden başga-başga bolany üçin, hä, diniň garşysyna, mysal üçin, yslam bilen hristianlyk ikisi debat edip biler. Ikisem ynanç sebäbi. Hmm. Hmm. Ýöne bilimiň garşysynda men ine nämänem gördüm. Türkiýede Jelal Şengör bardy. Ýaňky dine e, olam özüni ateist diýip tanamlaýar we diniň garşysynda bilim ýollary bilen nämäni öwretjek bolýar. Ýaňky Hmm. şol ýaradylyşyň nädip bolandygy haklarynda bilimiň berýän maglumatlaryna. Ýöne men aýtýan bu Jelal Şengör eger bilim adamy bolsa birinjiden din adamynyň garşysyna ýa din dini goldaýanyň ýa-da şony näme etýän bilen debat etmegi düýbünden ýalňyş zat. Hmm. Sebäbi mümkin däl. O din başga bir zat, bilim başga. Bilim diýmek şübhelenmek diýmek. Şübhe diýmek. Ynanç diýmek, ynanmak diýmek. Indi sen şübhe bilen ynanmagyň ikisini ýaryşdyryp bilermiň? Bir-birine garşy zat. Şonuň üçin hiç o nämelere girme. Ikisini deňeşdirmeli zat däl. Biri alma bolsa, beýlekisi armyt. Armyt bilen alma ikisini. Biri, ýok, biri alma bolsa, beýlekisi Ýok, nämedir? Daş diýýäňmi? Ýa-da daş, ýa şoň ýaly bir-biriniň tapawudy şoň ýaly. Ikisem näme-de. Ýani şoň üçin ynanýanlara, ýani ynanjak bolsaňyz okaň, öwreniň, nirden geldi? Ýani ynanýan zadyň erbet zat däl-ä. Ýani ynanýan bolsaň, ynanýan zadyň nirden geldi diýip sorap bilersiň. Nirden gelenini sorap Ýok, bilýän, so araşdyryp soramaly bilýän, däl. Aýdyň, öwrenip bilýän. ine Hä, iman, iman soramaly diýip däl bir ol. söz bar. Ine häzir iman diýen sözüň özi soramaly däl diýlen manyny berýän bir sözüň biridir. Iman aramy bir sözi. Ýaňky bu söz jöhitlere eman diýip geçýär, eman. Aman diýýäs-ä biz. Şonuň ýaly bir manyda bir söz, soň nemeleri araplara-da iman diýip geçýär-de. Bu näme diýmek? Boýun egmek diýmek. Saňa bir zat aýdylýan bolsa, şoňa hiç hili garşylyk görkezmän kabul etmek diýmek. Aýdyň bolmasa, näme bar-a? Ine, Çagalar ejesiniň kakasynyň diýenini etmeýär soň ejesi kakasy şoň üstünde bir ýaňky psihologik güýç ulanýandyr. Şoňa kabul etdirjek bolup çaga diýenini etdirjek bolup dogry dälmi? Ine iman sözi şo mana gelýär. Ýagny sen garşylyk berip bileňok, garşylyk berseň seni eýýäm öldürip bilýärler. Gylyçdan geçirip bilýärler. Iman sözi ine şeýle bir söz. Aramy bir söz bu. Ine soň ýenem bir zada üns beriň men ýaňky gaharlandyrýan zat ine musliman bolýan bolsak. Eliňiz bolýar dini sor soramaň, soramak gadagan sebäbi soramaň. Ynanýan bolsaňyz soramaň, sorgulamaň. Ýöne şu zada seredip görüň. Bolýar sen musulman bolsaň, beýleki musulmanlar kim diýip bilersiň. Olar kim? Soň dünýäniň islendik ýerindäki ýaňky işlenen jenaýatlar bardyr. Jenaýatlar, o ýüzden ýaňky bir dünýä belli bolan jenaýatlar bardyr. Gyz zorlamak, erkek çaga zorlamak, ondan soň adam öldürmek, girip atmak, ýarmak, ýene etmek, şolaryň hemmesem din özüni müslüman, hristian diýip tanaýanlar. Ýekeje bir sanak ine ateist şuny etdi diýip görmezsiňiz. Bir sany şonuň gör, görkeziň bir sany bolmagam size näme däldir. Näme üçin? Bir adam çykýadany diniň ýalňyş diýse, ony hemen ýok edýärler, öldürýärler, ýakýarlar. Ýöne beýleki adamlaram şol din dogry diýen adamy din ýalňyş diýen indi topara aýyrsaň diýjek bolýanda bir tarapa ýaňky ateistleri goý, bir tarapa-da dindarlary goý. Hemişe ateistleri öldürýändirler. Ateistler dindarlary öldürýän däldir. Ýa diýýärler-ä din bolmasa diýýär dünýä ýaňky kaotik bir näme bolar diýýär. Sebäbi hiç zat saklanok, jenaýat köpeler diýýärler. Aslynda tersi, jenaýatlara seredip görüň kim edýär o jenaýatlary. Din, diniň bolan ýurtlarynda jenaýat has kändir. Çaga zorlaýanlar kim? Ine şoňa seredip görüň, soň birazjyk kelläňizde o beýin diýen bir näme bar. Ine şony ulanjak boluň azajyk. Ýagny diňe o eşidilýän ýeri däl-de ony beýniň informasiýany işläp analiz edýän bölekleri bar. Ine şolaram ulanjak boluň. Aklyň ulan diýýäňmi? Daş töweregiňize serediň ýagny. Aýdyň. Kuranda ine aklyň ulan, akylly bol diýlen ýaly aýatlar barda. Soň akyl näme diýip soraýar. Seret akyl näme diýip soraýar. Akyl ýürek. Yslama görä. Ýüregiňizdäki akly ulanyň. Ýok, hakykatdan hem akylyň ýerleşýän ýeri ýürek diýip e, näme edilýär? Pygamberiň sözleri hem bar, Kuranda da şeýle düşündirýär. E, beýin e, ýok, bilinenok-da, garaz. Akyl ýürekdir. Ýa-da kalp diýip geçýär-de. Yslam dinine görä akyl owa kalpda ýerleşýär. Şonuň üçin ýüregiňizi diňläň. Şeýle, şeýle diýmeli bolýar. Hawa, e, dini mesele gaty gyzyklydyr. Bizimkilerem girmeli kemine. Gyzyklanýarlar. Argumentleri, ýeneleri gutarmaýar. Başga ýa öwrenýärler hem. Şoňa serediň, ateistleň e, adam näme näle ýani özüni alyp barşyna serediň, soňam beýleki din diýmäýin, men din diýsem ýalňyş bolar. Ynanýanlara serediň soňam. Tapawudy ýok. Marksizm, ine Staliniň özem ýa-da SSR-em bir zada ynanýar, olaňkam din aslynda özlerini SSR kapyr diýip tanaýar. Taňra dine garşy. Ýöne näme üçin dine garşy? Sebäbi özem bir din bolany üçin dine garşy. Olaryňam bir dini bar. Ýagny marksizm bir dindir. Kommunizm dindir. Ýagny dinden hiç hili tapawudy ýok. Ýöne olarda Allah ýok. Allah düşünjesi ýok o dinde. Allahyň ýa pygamberleri bar. Pygamberem birinji sekretar bolýar. Ýöne dindir bu. Kommunizm. Başga hiç zat däl. O kommunizm ol ýaňky yslamyň yslamyň modern görnüşi. Menä yslam bilen gaty ýakyndan meňzeşdirýän kommunizmi. Ýenem bir zat bar. Faşizmem edil şoň ýaly bir dindir. Ýagny aşagyndaky metodologiýa dinden alnandyr. Ikisinde-de. Kommunizmde-de, faşizmde-de. Motiwleri din, hawa. Hemme zady. Şonuň üçin ine bärde-de toplumlaryň ýaňky genosidlerde-de seredip görüň, genosid bolan bolsa ýene aşagynda din çykar. Ýöne şu günki gün ýaňky kommuniste siz ateist diýip bilersiňiz, ateist däl, ateist ynanmaýan adam. Ýöne kommunist diýmegiň ol ýaňky çünki ruhy hemme zady bilen bilelikde Nämä ynanypdyr-a? Kommunizm ideologiýasyna Hemmäniň deň bolup biljegine ynanypdyr. Hawa, ynanmak, olam din. Ýagny din diýse bizde gynansak-da türkmende ýene şo Türkmenistan diýse bir dünýä diýip pikir edýärler. Türkiýe diýse başga dünýä diýip. Türkmenistanda din barada gürrüň edilende diňe yslam dinini bilýändirler, pikir edýändirler. Aýdyp ine dindarlar şuň ýaly jenaýat etdi diýseň, ýok ony diýýär kapyrlar etdi. Kapyr diýýänem hristianlar. Sen aýdan sözlemiňde dindarlar etdi ýa-da dinçiler ýa-da şoň nämesi etdi diýende. Hmm. Ýagny Ýewropanyň ýaňky garaňkylyk çagy diýip geçýär. Öwreniň siz. Hmm. Köp zat öwrenersiň. Ondan soň şol Ýewropanyň garaňkylyk çagynda bilim nirä nirä geçýär? Bilim nirä gaçýar? Yslama ýa-da musulmanlara gaçýar. Ondan soň aýdyňlanma gelýär Ýewropada, yslamdan ýene din, ýaňky bilim yslamdan çykýar, ýagny Gazalydan soň esasan başlaýar o zatlar ýuwaş-ýuwaş. Soň ýuwaşlyk bilen ýene Ýewropa geçýär hristianlar hem. Ýene ýaňky aýdan zadym, ynanç bilen bilim ikisi bir ýerde bolup bilmeýär. Siz geljegiňiz üçin hem bir karar bermeli. Men geljegime ynanyp ýaşamalymy ýa-da bilim bilen geljegimi men şekillendirmelimi şu günden? Hmm. Hawa, hawa, şeýleräk bir neme. Soňky nemäni okaly wagtymyzam bolup gelýär. Ýewropa gaz satyp bilermi? Ýewropa gaz satyp bilermi? Bular Hytaýa gaz geçir gaz geçirişini orslaryň elinden aljak bolýarlar. Aýdyň öz pikiriňi aýtsaň diýýär. Garaz düşünşim boýunça baba Ýewropa gaz satyp bilýäsmi diýlen. Ýa bular diýýäni bolsa onda Türkmenistanyň içindäkiler bolýarmy? O ildeşler ýaňky nemeleri açyk ýazsaňyz, sebäbi bular diýýäniň o kim? Ýewropa gaz satmak üçin Ýewropa elbetde arkasynda ýa-da eliň aşagyndan işleýänleri bardyr, gaz alýanlary bardyr oň ýaly ýerlerden ýöne Ýewropa gazy eýesinden satyn alýandyr. Hmm. Ýewropa diýip oň ýaly uly möçberdäki kontraktlary göz öňünde tutýan bolsaňyz, ýa-da 10 ýyllyk özem döwlet derejesindäki kontraktlary göz öňünde tutýan bolsaňyz Ýewropa gaz satmak üçin firmalara satyp bilersiňiz. Mysal üçin Ýewropanyň ýa-da gaz paýlaýan bir firmasy bardyr, kiçiräk firmadyr, oň ýaly nämesi ýokdur, ýagny strategik wajyplygy ýokdur. O firmalar Türkmenistanda şu günem alyp biler, ertirem hemişe-de alyp biler, ýöne Ýewropa umumy Ýewropa täsir edip biljek, sebäbi Ýewropa ýagny stabil bir ýerden, çeşmeden gaz alýandyr. Oň ýaly hemmesine göre gaz alanok. Ýöne Orusdan gaz alýar, indi almaz bundan soň ýene bir 50 ýyl almaz Orusdan. Ýa-da şoňa baglamaz gaz nämesini, energiýa baglylygyny Orusa baglamaz. Türkmenistandan hem gaz satyn alyp bilmek üçin Ýewropanyň birinji şert ol turba meselesi gaty aňsatdyr. Siz o turba näme etýäňiz? Turbadan şikaýat edýäňiz. Turba meselesi aňsatdyr ony çözümi, ýöne çözmegi kyn bolan bir mesele bardyr, olam Ýewropaň siz bilen işleşip bilmegi üçin siziň birinjiden ýa-da şeffaf bir ykdysady sistemaňyz bolmaly. Soňam gazyň hakyky eýesi bolmaly. Ýewropa şu günki gün häzir gaz bilen çeksem diýer, ýöne ol prezident ýok Türkmenistanda, hökümet ýok, kimden alsyn? Döwlet ýok. Näme boljagam belli däl. Men saňa ýokdy diýdim. Olar gaty garantiýaçyldyr. O näme? Ýewropa işleşjek, hawa, işleşjek ýerlerine seredip görüň, olar garantiýa isleýär. Gara o garantiýanyň nämeligini o näme etjek bolsaňyz garantiýa o ine bir sözleşme boljakda, sözleşmäniň soňuna çenli dowam edip biljek biljek däl ine ors hiç bir zada garantiýa däl, hiç bir sözünde durup duranok. Ine şonuň ýaly. Şoň üçin Kemine ine orus gaz satýar, azam gaz satanok. Ýöne ýekeje bir zat riskli bolany üçin orsuň gazy beýle gazlardan arzan satýar. Ine ýönekeý bir zat kanunçylygyny düzeltse, ine kanunyň getirýän girdeýjisine seredip görüň. Kanunçylyk soňam ýa adalat sistemasy orsuň düzgün bolsa, şeffaf bolsa, Ol şu günki gün satan gazyndan bilemok näçe milliard dollarlar zyýan edendir ol. Ol uruş başlandan soň arzan edilenok, öňem arzan alynýardy kemine otuz ýaýda. Ýa islendik bir zadyň bazardaky bahasy kesgitlenen wagty risk bardyr, riskler bolan ýerden zat satyn alanda arzan alynýandyr. Hawa. Sebäbi belli däl, ors ertir bir gün bir zat öýde etse näme bolar diýen gorky, gorky bilen arzan alýarlar we ynananoklar we diňe orsdan almagam isleýänoklar, ýagny diwersifikasiýa edýärler, başga ýerlerden hem alyp, şony näme etjek bolýar, birazjyk stabil nämesini gorajak bolýarlar. Şonuň üçin hem arzan alýarlar, hem köp alyp bilenoklar. Ýagny köp bagly galyp bilenoklar ýa-da galmak islemeýärler. Ýöne bu kanuny ýa-da konstitusiýa kime gerek diýerse Türkmenistanda, ol näme, kitap diýerse, kitap şol işi edip bilermi? Kitap däldir konstitusiýa. Ýa onuň işlemesi, ýerine ýetirilmesi, konstitusion gurluşyň bolmagy, ýa konstitusion gurluşyň bolmaly, Türkmenistanda birem gazyň eýesi bolmaly. Gazyň eýesi çykman sen Ýewropa gaz satyp bileňok, ol eýesinden satyn almak isleýär. Hiç zadam satyp bileňok, diňe gaz däl, beýleki zatlaram satyp bileňok. Ýöne aljak bolsa-da şoň ýalyk araçy ýaňky firmalar bardyr, araçy firmalar bilen wagtlaýynça olar bir ýyllyk, 6 aýlyk, bir aýlyk gazyny, gerek gazyny alar, satar. Olam özüne däl, ol başga ýerlere satylýar, ýöne pul, pul puldur ýaly, puluň Arassasy haramy ýok şeýle. Pul puldur ýagny nädip gazanyp bilýän bolsa gazanýarlar ýagny firmalar. Aý olam araplaryň nemeden zady ýaňky bikanun oba ýa-da şeý diýeli kanuny we kanunsyz ýagdaýda gazanylan bolmalyda. Onuň halal haram diýip araplaryň bary şu oýlap tapmadygy hiç zat ýok. Näme bar bolsa Arap, şolardan çykýar. Araplar gaty nämedir o şahyýet meselesinde O sözsüzler maşennik meselesinde. millet o ýaňky hemme Onun için zatlaram hiç ýalan. geň görme. Yine o gaz meselesi ildeşde ýene şoň ýalyrak satyn almak üçin ýene Hytaý meselesi Hytaý gaz satyn almak islese oňa da satar. Ýa-da Orusyň elinden truba ýöne truba men pikirimçe kän bir problemaly mesele däl Türkmenistan üçin. Häzir şu günki gün turbaň problema bolmagynyň sebäbem ýene orslar sebäbi Hazaryň aşagyndan bu turbany geçirip bilenok. Hazaryň aşagyndan geçiren ýagdaýynda Azerbaýjana baglanýar, ol göni Ýewropa bagly diýmek turbaň özi. Azerbaýjandan näme şo turbaň ady kemine turba diýende şol kanalyň ady. Nämemi, dostlukmy, družbamy, nämemi? Şonymy Ýok, aýdýaň? ýok, Azerbaýjandan Türkiýä gelýär, Türkiýeden hem Ýewropa geçýän bir gaz nämesi bar, hatty bar. Hmm. Ýok, ony bilemok men. Ýa. Ýagny ine şoňa Türkmenistan göni baglanyp bilýär gazy. Bu mesele. Ýöne o orus rugsat berenok. Sebäbi ony baglasa näme, Hazar deňzi guraýar üçin bir zatlar. Yani yine garaşsyz olmak. Yine böyle garaşsyzlyk sözüne geleli. Yine şu garaşsyz olmak ildeşler. Garaşsyzlyk, özygtyýarlyk we özygtyýarlygyň bir bahasy ýokdur. Özygtyýarly olmak üçin köp döwletler Amerikasyndan tutan gaty kän jan berendirler we gaty kän jan alandyrlar. Ol özygtyýarlyk diýmek ýöne berilýän bir zat däldir. Onuň üçin Näçe-näçe ýaňky jan gider, gan döküler. O şoň ýaly edip ygtyýarlyk alnyp özüne döwletler ýaňky legitimist üpjün edýärler. Ýaňky näme meselesinde-de Atatürküň urşy ýeňjegine meselesinde-de kemine Atatürk bir zada düşünýär ýaňky nämäni nutugy okansoň sen. Men görýän zadym Atatürküň düşünjesinde ýaňky hür Millet diýýärler. Hür. Hür diýmek näme diýmek? Hürme? Ýok. Oho, hür diýmek, erkin diýmek, azat diýmek. Erkin, azat milleti basyp almak mümkin däl diýýär. Hmm. Hür milleti, ýaňky erkin milleti basyp almak. Sebäbi gul Nämäň ideologiýasy şol. Ýagny gul bolsa diýýär, gul bolsa belki şol wagt ine Türkiýedäki ýa-da Osmanlynyň galyndysy diýeli. Osmanlynyň galyndysynda hiç hili erkinlik, azatlyk düşünjesi bolmadyk bolsa Atatürk hem oňa çykmaz ýagny. Ol görüpdir-de şol azatlyk, erkinligi. We şoň netijesinde-de ýeňilmejegini bilýär. Ine şu günki günem Ukraina seredip görüň. Ýa-da SSR-iň ýaňky Finlandiýa girişine seredip görüň. Finlandiýa finler diýmek näme diýmek? Şuny ýa kime gidýär? Fin. Kiçijik döwlet diýýärler SSR-de. Üç günde alarys diýýär-de, bir hepdede alarys diýýär. Plan şol ýagny Finlandiýa plany SSR-iň. Girýär näme etýärler? Nädip masgara bolup çykýar? Ony gören Gitlerem diýer, bu SSR-de iş zat ýok eken. Ondan soň SSR-e bolmasa Gitler bilen ýaňky SSR ikisi näme? Näme diýilýär? Strategik soýuznik. Sözde. Yani ine azatlyk näme? Ýöne şu azatlygyňy ýitiren günüň sen bir goýunam gelip seni basyp alyp bilýär. Sen aýdaly ýaňky ýolbars bolup giden ýolbarssyň. Nugsanak ýolbars bolup. Ýöne sen azatlygyňy, erkinligiňi, şol düşünjäni ýitirseň we gul düşünjesine girseň, 1000 sanyk ýolbarsy bir sanyk goýun gelýär basyp alýar. Sebäbi basyp almak gerek däl, eýýäm olar gul diýip özlerini kabul edipdir ýa özlerini tanapdyr diýdi. Ýöne ýaňky erkin azat bolan milleti taryhda şu güneçe basyp alnan ýeri bilemok menä mysaly barmy öňünden. Hmm. Nämä-de seredip bilersiňiz, Ikinji dünýä urşunda Angliýa seredip bilersiňiz ýa-da Britaniýa. Ýagny Germaniýa olardan 10 esse ýalyk güýçlüdir şol. 10 esse ýalyk güýçli. Ýöne alyp bilenok. Ol geografiýasy hem elbetde belli bir derejede goraýar, ýöne bombalap otyrlar, gije-gündiz bombalaýarlar. Soňam alandan soň başlaýar esa asyl problema. Hmm. O taraplaryna çenli o görmedikde. Ýene e, şoň ýalyrak ýa garaşsyzlyk, özygtyýarlyk gymmatsyz bir zatdyr, onam diňe e, azat erkin düşünje bilen. Biz ýene şoň üçin aýtýas, ýa raýat düşünjesini çykaryň, raýat sözüni Onuň hatda şol söze garşy bolan raýat sözüne erbet bir zat. Hmm. Türkmeniň e, kän milletler bardyr, ýagny gulçulykdan çykan. Orusy ne orsa näme diýýäňizde? Näme diýilýär şol? E, üstün millet diýýäs. E, agamyz diýýäs. Şol hemme zat şolar medeniýet getirdi türkmene diýýäs. Ýöne ors Tuwalet bir getirdi. wagtlar e, Mongollara gul bolup ýaşan bir milletdir. Hmm. Ors mongollara gul bolup ýaşan bir millet. Ýöne türkmeniň taryhynda gul bolan ýeri ýokdur. Türkmen soňunaça söweşip ölýän bir milletdir. Gökdepäni mysal berip bileris. Ýok, ors orslary iň uly garşylygy beren Hawa, ine Orta Aziýada türkmendir. Hawa, başgalar kän. Gul düşünjesi ýok. O gul düşünjesi ýok. Näli güý o garşydaşyň ol güýçli, men hiç zat edip bilmerin diýen düşünje ýok. Bu düşünje türkmende täze düşünje. Hmm. Bu düşünje soňky gelen düşünje. Ondan öň türkmen gulçulyk bilen ýaňky Gul bolmakmy ýa-da ölüm diýseň, ölümi saýlaýan bir millet. Sebäp görä. O aýallar neçe urşuň içinde. Hmm. Aýallar neçe ýaňky näme ýerlerde general diýeli ýa-da serkerde ýerlerinde aýallar hem bar. Türkmen. Ine bu türkmen. Türkmen o elhamdülillah şükür diýip beren türkmen ýok taryhda. Şu gün var indi indi täze geldi. Ýok sözümiz bar ýaňky ynansaň ynan ýöne o biliňem berk guşa diýýärler-de. Ýok. Şol şol zatlar ýa-da olar türkmen däl mine şu günki gün biz türkmen şuň ýaly diýýän bolsak şolara näme diýjek? Biz duşman bolýan bolsak şu günki gün ine jany bilen ýa orsa garşy şu gün orsa bir zat diýseň siz duşman Amerikan Amerikan bir zady diýýärler. Hmm. Şo gün çagasy bilen maşgalasy bilen öýi ojagy bilen ýok edilipdir orsa garşysynda adamlar. Onda olaram olar näme bolýar onda? Özem garşysynda bir imperiýa bar, ýöne türkmen imperiýa däl. Ýok, ýok. Ýaňky göçebe hasap edenok ekenler, aý biz bulary. O arasyndan geçip gideris diýip pikir edýän ekenler-de, ýaňky nemä girensoň hemmesi üýşüp. Ýaňky galanyň nemesinde söweşip başlansoň akyllary e, durupdyr ýaňky 10 ýyl. Ýa nemeden Daşoguzdan başla e, Gökdepäge çenli ýaňky 10 ýyllap alyp bilmändirler-de. Urşup gaty kän ýitgiler berip masgarasy çykypdyr orsuň. Şonuň üçin halamaýar-da bize iň pes derejä düşürmek üçin elinden gelenini edipdir. Bize ýaňky e, taryhda eden zadymyzy edip bilmediňiz, o etmedik zadymyzam ine siz şeýle e, tualetiňiz hem ýokdy diýip şeýdip görkezýän eken dogrusu. Şonuň ýaly bir Tualedem indi şol şony diýýänlerem e, bir zat dörän wagty e, ýaňky ady bilen döreýändir. Ýagny telefon diýmek nirde dörän bolsa şol ady goýulýar telefon. Täze internet. E, interneti orsuň döretmäni belli täze tehnologiýalar tualedem bir şoň ýaly bir zat tualet fransuzça sözdür. E, iş diýmek. Çok zat. Hmm. Tualet. Fransuzca bolmaly. Bilemok belki. Owa, ýaňky şo bolup biler. Is, is diýmek. Is diýmek. Isa Orus, indi orus getiren bolsa tuweledi, ol orusça söz bolmaly. Şoňa da akyl edip bilenok bu millet. Millet diýmäýin, bu adamlar ýaly şol tarap bolup. Olam kän däl şu günki gün kemine. Görýäs. Ýok, ýok, ony nemede ýörite şo orslaryň özleriniň propaganda nemesi olar. Şol nemäni getirýärler. Ýöne o orus pagonly türkmen diýen. Orus pagonly, orus pagonly türkmenler bar e, işiň içinde. Şeýle, indi orus pagonlaram bolsa bolýar-da, indi arap pagonlaram bar eken, ona ýatdan çykarmaly däl. Arap pagonly türkmenlerem bar. Gyzykly. Ol neme däl, aýdyň, ýaňky araplaram gelen wagty tuwaledi biz e, getirdik diýip aýdýar-da ýazýan nemesinde, kitaplarynda o. Araplaram şeý diýýär. O arabam, ine arabam gelişini aýdyp bereli. Birinji türkmene gelen wagt olaram ýaňky basyp almak üçin gelýär. Gylyç bilen ýöne başardanok, soň ýaňky ýumşak syýasat bilen araplaşdyrýarlar. Hawa, ýaňky Imam Jafar diýdi, ýene näme diýdi, bir giden ýaňky nemeleri barda, missionerleri. O şu missionerleriň üsti bilen ýaňky bir giden häzir e, adamlar şu missionerlere näme? Pelança imam, pelança öwlä, pelança bir zat diýip togap edip ýörler. Bolmasa arap missionerleri bularyň hemmesi. Imam imam däl, hemmesi e, şo taýa e, gelip ýerleşip, medrese ony muny gurup, e, dine ýaýratmak üçin gelen adamlar, ne hristianlar. Hristianlar hem şeýle-de, din ýaýradýarlar, o taýy bu taýy gidip, Afrika, Afrika gidip etdiler-de. Araplar hem edil şeýle. Kim nähili kabul edýän bolsa, biri güýç bilen, ýöne türkmene şol güýç bilen gelende türkmen kabul edenok, güýje boýun egýän bir millet däl. Ýani akyl tarapdan hem, ýa akyl e, döredijilik tarapyndan da beýleki milletlerden türkmen has e, öňde bolup biler, eger şu azatlyk bolan bolsa türkmende. Sebäbi göçüp gonup ýaşaýan milletlerde, ýa tebigaty tanama mümkinçiligi bar. Sen tebigaty tanaňsoň, şol tebigatda näme ulanjagyňy, näme tehnologiýanyň peýdaly boljagyny bilýäň. Ýagny hakykat bilen iç-içe bolýaň-da. Hakykatyň içinde ýaşaýaň sen. Hakykatyň içinde ýaşanyň üçin hem sen ýaňky düşünje islendik tarapdan, sungaty bolsun, filosofiýasy bolsun, şu günki gün günümizdäki beýleki tehnologiýa meselelerinde bolsun, bir ädim öňde bolýaň. Ýöne ýaňky ýaly gelip başga biri, arap gelip öz ýaňky öz kulturyny saňa oturtsa, ondan soň orus gelip o kulturyny oturtsa. Ýa araplarda şu günem ýok tualet aýdyň ýaňky kultura diýeňde. Şu günem tualetleri ýok ýaňky Arabystanyň ýurtlarynda kanalizasiýa ýok aýdyň. Kanalizasiýalary ýok, gelip maşynda çekip gidýärler. Ýaňky neme ýerlerinde. Öýlerinde. Ol metjidiň aňyr köçäň aňyr nemesinde geçip aýakda neme edip näme diýýärler? Hajadyny giderip soň gelip elini aýagyny ýuwup namaz okamana girýärler. Bu zatlar o gören zatlarymyz. Araplar şeýle. Kemine 11 olmadymy? Ee, geçdi gitti o Cemlale. Aha. Cemlale. Bu günlükçe yeter. Artık maç bilen oldu. Onda sag boluň ildeşler. Ee, indiki hepde görüşýänçäk o Sapar aga bilen dowam ederis. Onda sag boluň, sag bol Kemine.